Salam mehriban dogullar. Giýçärsi edi dilleşler. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Bugün mukaddes gyýyz gelinlerimiziň bütün dünýädäki 8-nji mart halkara aýal gyýylar güni bayramçylygy bilen birlikde gutlanýan günü. Şoň üçin şu gün bizem Hereket atly birleşen Türkmen Halk Frontu hökümine şol frontuň propaganda organy, metbuat organy bolan Türkmenim kanalynyň üstü bilen size bir bayramçylyk, gutluk gepleşigini taýýarlamak istedik. Ýöne gynatykda käbir tehniki täsirçilikler, bökdönşlükler sebäpli wagtyna girip bilmedik. Siziň üçin iň gowy görnüşde taýýarlamak istedik. Ýöne gynatagam bökdönşlük bilen köpüsini çöze bilmedik. Şonuň üçinem häzir barynan bazar elýär, aýyplaşman gijagarlyk. Bugünkü bayramçylyk gepleşigimiziň myhmany hem biziň syýasy liderimiz, şol wagtyň özünde sadanna kompozitor, ýazyjy, şahyr, şeýle-de ykdysady ilimleriň doktory Akmuhammed Baýhanow. Akmuhammed aga, gepleşigimize hoş geldiňiz. Köp sag bol, agşama haýyrly. Ina bugün 8-nji mart. Hereket atly, ýagny Türkmen hereket diýilýän gyzgaçyk hereket atly birleşen Türkmen Halk Frontunyň lider höküminde. Şol birleşen guramalyň Türkmen hereketiň adyndan şu günkü günde mukaddes Türkmen gyz gelinlerine nähili sowgat getirdiňiz? Aýtjak sözleriňiz söz sizde. Men şu günkü efirden çağıranlardan peýdalanyp köp sag bolun. Şu Türkmen aýallaganlarymyza gidlenýän o Türkmenistanda ýaşaýanlara, Türkmenistanyň daşynda ýaşaýanlara, hemmesine aýal gyýlary gidlenýän we Türkmenistanda ýaşaýan beýleki döwletleriň, beýleki halklaryň aýal gyýlaryna gidlenýän o bütün dünýäň aýal gyýlaryna, enelerine gidlenýän o siziň 8-nji mart bayramyňyz gutly bolsun. Bu şu aýal gyýlary gulumdan azat etmek barada şu azat etip bellenýän günläş olan azaratlyk üçin sizi şu 8-nji mart bayramyňyz bilen gutlaýan hemmeňize jan taglyk. Birinciden, ikinciden o niýetiňiziň, ýagşy niýetiňiziň hasyl bolmagyny, çagajyklaryňyzyň saman ulanyp size hyzmat edip bagtly bolmagyny, öňüňiziň ojagyň hemişe şam çıragy bolmagyny size arzu edýän o eneler bu dünýäniň sönmejek şam çıragydyr. Şoň üçin men şuňky bayramçylyga bagyşlap şygyr ýazdym siz üçin. Olam bir ýaňy bir geçen boldy, 10 minut geçendir. Şu dimen öň ýanyna gutarpdym, şonu okap bereýin. Biziň eneler dünýäniň göwhüresiň, asmanyň aýy, sönmejek şam şyrak biziň eneler. Hiç ýatdan çykmajak käbäniň keşwi, sönmejek şam çırak biziň eneler. Oglum diýip çagyrardyň sen meni, ejem diýip ylgap barardym men ýanyňa. Yüregim bolup hyzmat ederdim, yüreğim bolup hyzmat ederdim saňa. Sönmejek şam çırak biziň eneler. Akmuhammed bunu iýlem saňa sözläýin. Gecelerimizi ýatlap bagyt diläýin. Olar biziň baki gitmejek imanymyz, sönmejek şam çırak biziň eneler.
Köp sag bolun. Şu taýda tomoşaçylarymyzyň gutdaglar we kelam diýen bir tomoşaçymyz. Assalamu alaykum eziz watandaşlar, merhabanlar. Merhaban ene gelin gyz uýalong. Bahar bayram günü bolan 8 mart günü bilen gutlayan diye şol wagtyň özünde de şol tomoşaçymyz kelam. Assalamu alaykum Ak Muhammed aga. Döwlet hoş geldiňiz. Haýyrly akşamlar Aleykümselam. diye sag bol. Şeýle de gara gülliyen e, tomoşaçymyz. Assalamu alaykum türkmenim, milletim, halkym, baýkan, ýolumyz ak, ýollaşymyz hak bolsun inşallah. Gyýy gelinler 8 mart günüňiz gutly bolsun, mübarek bolsun diýip şular ýaly gutlaw ýerberipdir. Şeýle de Garagül Ak Muhammed aga niýetleňiz, gowy niýetleňiz üçin köp sag bolun diýip şular ýaly gutlawlaryny bildiripdir. Indi Ak Muhammed aga Türkmen hereket diýilende köp sany biziň ýaşlarymyz esasen şu Türkmen hereketiň gyýyl gelinler baglanşykly bir programmasy, syýasaty barada bir gyzgaçyk maglumat berse. Türkmen hereket Türkmen gyýyl gelinleriniň hak hukuky, durmuşy bilen baglanşykly nähili maksatlary, nähili programmalar göz öňünde tutýar diýip soradylar. Şuň bilen baglanşykly bir maglumat beräýseňiz soň ýene goşgulara, saatlara söze geçelim. Naşy Türkmen hereketiň öňüne goýan maksady Türkmenistan'a Türkmen Halk Respublikasyny döretmek. Türkmen Halk Respublikasy diýmek o yer ýurt halkynky kanunum halka gulluk etmek diýmek. Türkmeniň kanuny halka gulluk etmeli. Prezidente däl. Onu ütgedip prezident özüne gulluk etdirmellerle şu kanun halka gulluk eder ýaly bolmaly. Indi şu taýda şu zatlar bilen bagly Türkmenistan'a bir paket bolmaly. Sosial paket. Ol eneler üçin, ýaş eneler üçin. Çağaly eneler üçin, aýallar üçin, ýaralyk adamlar üçin. Şu sosial paket şolar ýaly nimede ýagdaýda adamlara şondan gönümel kömek etmeli, hökümet kömek etmeli şoňa. Indi ýa sosial paketiň esasy böyle şu ýaş çağaly eneler, owada köp çağalylar we şäherlerde de we indi şondan şolary gönümel kömek eder ýaly bolmaly. Ola bir sosial tarapy aýallara kömek etmek bar. Sebäp näme diýende aýal maşgala o biziň durmuşymyz, biziň geljegimizi öňürüp östirýän insan. Aýal maşgala her maşgalada erkek adam esasen diýseler aýal maşgala şu öýüň, ojagyň şam çyragydyr. Şonuň üçin biz Türkmen hereketiň aýallara berjek hak hukuky, aýallara berjek sosial paketleri öňünden şu wagtdan taýýar. We olary okuwda azat okumak, mektebi gutorup, ýene okuwyny dowam edip, ol okuwyny gutorup, ýokary bilim alyp, ýene siýasatda da gatnaşyp, biznese gatnaşyp, bir hakyky bir biznes lady diýilýär-de, şolar ýaly bir Türkmeniň aýal maşgalasynyň azatlygyny dünýäde görkezip we öz gujurny, gaýratyny görkezip biziň aýal maşgalalymyz Türkmenistanyň inniki guruluşyna kömek eder diýip biz umyd edýäs we şonu ulanmak isleýär şo pikiri aýal maşgalalar üçin. Indi Ak Muhammed aga diňe türkmen dilinde de şol wagtyň özünde rus dilinde de goşgy ýazýan, goşgam kitaplarym, eserlerim ýazýan. Indi biziň türkmenim kanalynyň tomoşaçylarynyň 112 göterme ýaly, 12% ýaly Russiýa Federasiýasyndan tomoşa edýän tomoşaçylar. Oň daşyndanam
Türkmenistanyň ýöne ene dili ortsa rusça bolup türkmençe-de biradazyk düşünýän ýöne rusça has kok düşünýän biziň tomoşaçylarymyz bar, illeşlerimiz bar. Bular türkmenistanylar. Şolaram haýyş edýän arasynda orçça gürleseňiz zat etdiňiz diýe indi şu pursatdan peýdalanyp biziň Türkmenistanyny illeşlerimiz, ene dili rusça bolan illeşlerimiz üçin bir goşgo kap berseňiz, şolara da bir sowgat etseňiz, bu goşgoňyzy. Более. Первый скажу, что всех женщин русскоязычных, проживавших в Туркменистане и продолжающихся жить в Туркменистане, поздравляю с праздником 8 марта. Желаю здоровья, счастья и благополучия. Значит, спасибо, что вы не забываете Туркмению и болейте за нас, и мы обязательно все вместе вернемся в Туркменистан и построим Туркменскую Народную Республику. В связи с сегодняшним праздником я хотел бы вам прочитать свое стихотворение, которое я написал очень давно. Значит, называется «Будь». Вдохновение, послание с небес, в том числе прекрасная любовь. Твой миг, когда приходит черед, перед счастьем усмиренным будь. Пусть кипит самовар или базар. Зачем суетиться, твой час настал. Миг, неповторимый Божий дар. В плену счастья усмиренным будь. Восторгайся нежностью сейчас. Дерзай, созидай и мир созерцай. Снова в объятия ныряй. Час страстей усмиренным будь. Зачем тебе отпуск или ресторан? Или жить в страхе носить наган? Не теряй время, пока бьет фонтан. Перед любовью усмиренным будь. Желаю всем счастья. Sağ olun minnettar. Inni gyýy gelenlerimiz üçin türkmen gyýy gelenler bilen baglanyşykly, söýgü bilen baglanyşykly türkmençe goşgoýumyz bar bolsa, şo goşgoýumuzy sowgat etseňiz, soň siziň ýazan sazlaňyza geçelim. Şonu eşitdirelim. Dünya barada ve sevgi barada. Köňlüm sana aýdaýyn. Bagy bostandyr dünýä. Garaşsan ajap sevgi. Sevgi mekandyr dünýä. Bağlarynda boş bolsam, dağlarynda goç bolsam, gözlerinde ýaş bolsam, sevgi mekandyr dünýä. Kime aýdym taýdym sen, kime bir unyatdyň sen, kim doğursa her bilen, wagtlaýyn olar dünýä. Akımet bar edim, yurdu görüp geçsedim, şygyrlarym ýaşasyn, kim gitse galar dünýä. Inni gene bir şuuruma olama faktoreyse, gurbany bolsam diýe. Halk içinde yazsam destan, iyilimin gurbanı bolsam. Ajap bere bağ bostan, bağımın bağvanı bolsam. Ey Tanrym sen alsan habar, şol gün bağda bülbül taýrar. Men hem bolsam taýýar, dünýäniň imany bolsam. Yine gezip yine yörsem, bu dünýeden habar alsam, yarım diýip ýanyp sevgimin gurbanı bolsam. İlim marmy, yurdum marmy,
İyilsiz adam ne gedamy, dünya baki gelen varmy, dünyanın gurbanı bolsam. Ak Muhammed kimden havar, seher turup Tanrı'a yalvar, namart kişi bolor gahar, merdimin gurbanı bolsam. Köp sag bolun, minnettar. Inni sizin bir simfoniýaňyz bar. Mukam türkmençesi. Şol mukam, häzir şo mukamy eşitdirmezden öň şol mukam nähili döredi, nähili düzüllü, şoň bir tarihçasyny gurrunlar äteňe tomuşa sulamyz. Döwlet bu deme emigrasiýa diýmek bir ören täsir bar. Bu köp ýerlerde şeýle tejribeleri bar, adamyň ýaşaýy durmuşy barada köp zatlar görýän we kulak bilen eşitip öwrenýän-de. Onuň bir men bemäň ünsürüm adamyň ukbalyna aýalmasalan gören agyrlygy başyndan geçirýär sütemi. Men onuň durmuşyny şu neme bilen kiletken içinde galan kuşşaga bilen deňedim. Kapataň içinde Kapataň içinde galan kuşşaga bilen deňedim we şu naverla hükmünü ýazyp adyna da jar kitse goýdum. Onu men rus diline ýazdym, ýa-ni naverla. Inni şonu ýazyp oturandan soň 3 günden soň bir kelleme hal geldi oturkam. Nimuni trink edip oynap başladım. Yankı bir kuşun hereketi, kuşun ganatı bilen şeydip telpeller uçuşu, buloğuma geldi, gödenme geldi, yankı çalıp başlap yankı duruşunu yankı navella simfoniya uğurlu. Men o navellanın adına yankı kapada da galan kuş diýip de jarp kitse diýil ýa-da. Sumru kuşdan. Sumru kuşu. Ni şo kuşun şo yankı kiletkeden çıkıp adat bolup yankın uçup başlaýşy. Ana şo simfoniya uğurlusyna berdi. Men şoň üçin sadyň adyna palyot boýdum. Uçuşda. Adat bolýar yankı kuşşaga. Onda Ak Muhammed ağa ruhsat bolsa şeýle de mehriban dogunlar edilýär. Kadardan tomoşaçylar. Häzir Ak Muhammed Baýhanowyň şol mukamyny, simfoniýasyny men size eşitdirmek isleýär. Hawa. Dinleň, lezzet alın.
Ekranda onlar görüşüňiz ýaly biz ýazgydan ulanmaly bolduk. Sesleri sebäbi biz has öň şu 8-20 minut geçen hatta 40 minut öňünden başladyk. Şu dutaryň sesini dadyny bir test edip göreli, zat edip göreli. Onu da ses sistemasyny, ses urgumyny dogry dinlemedi bilmedik. Düzeldi bilmedik. Şoň üçin şu gün ýargydan aslında problema bolmady etdik bolýan. Elektronik enjamlarda, zatlarda garaşylmadyk ýagdaýlar bolup bilýär. Şoň üçin ýazgydan berýär. Bulan hemmesini Ahmet Aýnanow öň ýazga geçiren soň ýazgydan arhivden ulanýar. Netip bolsa hemmesi urgumynyň problemalaryny çözemezden soň gönümel canly görnüşde de siz dutarda dinläp bilersiňiz. Inni bu ýanky simfoniýany diňe dutarda çalmalymy ýa-da muny şol gün matardaky simfonik orkestralaram çalyp bilýärmi? Yani doğru soru Döwlet. Men göreden simfoniýalaryň hemmesini şu orkestr çalar ýaly ýagdaýda döretdim. Onu başly şeýle döreddi de neme simfoniýalar. Ha o ondan şu ýankyny meselem diýeli Hollywood adly simfoniýany ullakan orkestr ýerine ýetirmeli. Hemme orkestrin enjamlary, ýanky klawiýe beýleki, gyjak ýa-ni skripka diýilýär, beýleki ulgamlar hemmesi bolup şonu orkestr ýerine ýetirmeli. Bundan başga da ýene iki tane simfoniýa bar. Biriniň ady Tereket, ha o uly simfoniýa 3 bölekden. Ha o ýene biriniň ady Nelli. O üçüncü simfoniýany onun şu aýarlan aýalgylaryny aýtmak bogulat olsa men okuýatyrkam geldi ýanky simfoniýa. Yerimden tüsünüp turup elime eýlek duýparym ýanynda keni çalyp başladym bana şonu şu simfoniýa geldi, onun adı Nelli boldy. 3 tane simfoniýa taýýar, şolaryň üçünden ýanky sen berin soragyň dogry nähile çalyp bolýar, dutardam ýa-da enjamlardan. Olaryň üçü hem uly orkestrlar üçin niýetlenýär. Minnettar. Inni şu taýda biziň kommentariýaçylarymyzda da geçetim gelýär. Şoň üçin kommentariýalara geçmeden öň bir zat sorasym gelýär. Sebäbi şu taýda bir syýasy manyda bir iki tane kommentariýa bar. Şoň üçin syýasy manydaky kommentariýa geçmeden öňürtüp köp sanly biziň watandaşymyz, ildeşimiz soraýar. Haýyş etýär. Ene Ahmet Aga diýe Berlinne. Şoň üçin şu Türkmenistanly bosgunlaram Germaniýa, Berline barypdyr. Berline barýan Ukrainadan özüni halat edip öz mümkinçilikleri bilen edip Ukrainadan sapyp uruşdan dağıtdan gaçyp şu Germaniýa, Berline baranlar zatlar bar diýär. Şu maglumatlar dogrymy? Barýan orada gelýän orada olary kim eýe çykýar, olar nähili görnüşde garşy alynýar we olaryň şertleri nähili? Şu arada da bir maglumat beräýsiňiz. Berlin men golaýym da şäher. O Berlin'de yaşayan diýip bilýän. O Türkmenistan'dan yani Ukraina'dan gaçyp çykýan adamlaryň içinde köp Türkmen studentleri bar. We beýleki ýurtlaryň studentleri bar. Afrikanyň mundan Harkov şäher bolan her türlü ýurtlardan student bar. Men okudum o adam şeýledi. Ne yankı Harkov'u Bambi'de başlayanlar bolýan studentler yankı halk bilen birleşip
gaçyp başlaýar gün watara. Yani şu nimeň içine gaçyp gelenden Germaniýanyň içine, Berline gelenlerge içinde birnäçe student bar ekeni, türkmen studenti. Indi olara kim kömekdi? Olara hiç partiýanyň lideri däl, hiç döşüne tatak minip öwünýän adamlaram däl. Prostoy türkmen ayarlanan maşgalalar kömege gelýär. Germaniýadaky türkmen dinan maşgala. Germaniýada türkmen öňden näre ýaşap gelen ayal maşgala kömege edýär olara. Onam hiç ýerde aýdanyk reklama edilden ok. Alıp görün, ýene de şoýarda bir burama adyny çykaryp ondan siz gaçşaplar Germaniýada biznesmenler kömege ederdi. Öwünýär. Diýmek biznesmenler oňulan tanış bolmadylar. YKC biznesmenin kömege eden ok. YKC biznesmen solnime baranok. Gaçşaplan ýygnalýan ýerine. Biznesmenden hawara ne bolady? Ýöne şu taýda şol adam näme şol? Döşüne kaçyran türkmen prezident Tumok YouTube'daky prezident Tumok. Şu özüni görkezmek şol. Plan ýerip baran. Ýadan da diýen İstanbul'a bardym, meni vurdular diýe. İstanbul'da hiç kim vuran ok. YKC türkmen vuran adam. Ýemen polisiýa ýokdy. Yalan sözlenip Indi türkmen studentlerinin ykbaly şu ýerde beýleki gelen nemeden Ukraina adamlar bilen de häýätlemeden ulan çok neme statusyada studentlik statusu. Ýöne Türkmenistan'ın bir diktatorski ýurtda. Olara beriller nemede derde ýaşamanyň mümkinçilik görürler. Germaniýanyň oň öz sirdiýe odatlary Germaniýa. Hiç biznesmenden soran ok. Germaniýa döwletçiler edýär odatlary. Sosial üçinçiligim hiç biznesmenden soraman baran ýerine şo men gaçyp gelse hökümet berýär. Oň şeýle men oňa kömek etdim. Na Germaniýada öňünden çykdym ýa gellidim diýip özüňi nemede reklam etmek boşuna näme ol? Ahir soňy sen kimligiňi bilýärler, tanýarlar. Inni tanap otyrlygyň, sen kimligiňi. Oň alyp geplemäň goý sen alypa. Şu taýda bir syýasy mazmunda diktatorlyk rejimi müwjat hetdinden aşyp maskara bolup absurd rekordlaryna täzeläp ýörkä siýasatsyz gurrun bolanok siýasat biziň durmuşymyzyň açary. Şoň üçin bir tomoşaçy şu taýda ýazýar. Şatlyk Nuroýew Türkmenistanyň geljekki prezidentine ýüzlenme. Eger aýal gyzlara hormatyň bar bolsa onda hele ýaly olaryň giyinişine, saçynyň reňkine, köýnegine işin bolman. Olaň hak hukugyny erkekler bilen deň derejede goý diýe. Soň dowam edýär. Aýal gyzlarymyz deň derejede sürüjülük şahadatnamasyny almana köp çagaly we äärsiz aýallara hökümetden ýardam almana dogry haky bardyr diýe. Şu aýdylýan kommentariýalar, sözler barada siziň aýtjak, belläjek zadyňyz barmy? Indi şol men belläp geçdim sosial paket köp çagaly aýal. Şu taýda şol men agda oturmam aýal maşgala adamyň bamy ýok. Şu köp çagaly aýal şol sosial paketden kömek ediler diýdimi? Ana şoň özü şu taýda şol çirke aýtman geregi ýok. Indi şu diktatorlyk rejiminiň meselem $2, $3 ýaly şol 8 martda şoraýalaky agdyny doldurup döşüne kakap paňlap diýen şoraýalaky sogut paýlayan diýmegine siz näme baka berýäňiz? Bir syýasatçy hökümeti. Ay olam ýanky şol özüni reklam edýän biri wada şol men türkmen fanyň näme ol
aktivisti, kömek edýän, o İstanbullu ya yeni yerde özüni reklam edip bilen adam edi şoň nemesini meňzeýärde bir poşerk şol. O Türkmenistan'da $1, $2 sen ayarlan bayramçylygyň paýlyýat diýen bolýarlar. Berdim hömmet, men şol adam kibir. Ol $1 bilen $2 bilen näme bolýar? Nädip sen adamı goýuny alajak? Üstünden ulýan ýaly. Üstünden ulýan ýaly. Adamlaryň üstünden ulýar. Adamlaryň içini ýakýar. Sosial paket. Şo sosial paketde köp çağaly aýal maşgalalary şeýle bir berler hökümet tarapyndan. İkinciden bayramçylygyna kömek berler. Gutlaw meselesi, eneler bayramçylygy diýer. O 8 Mart'tan gogudat bütün dünya. Yine de eneler bayramçylygy Türkmenistanda. Seýat näme Türkmenistan aýratyn ýetiranly döwlet. Oň özüniň bayramçylygy bolup, eneler bayramçylygy. Şo ýerlerde köp çağalar aýal maşgalaryň ýa özüni bir ýerde artık maç işte görkezden ayar maşgalan nemedemi bu payezedemi aydın sağdamı kulturudam ya muorlum ya doktormu şudatlarda şöyle veriler şudatlar bir sistemi olmalı adamların her eden ademi üç göçük ademi birlenmeli ayar maşgalan birlenmeli erken kemelin yani ayar maşgalan artık maç birlenmeli ayar maşgalan her köyün şançırağıdır deydir. Biz ayarları şeyli bir derece de yaşatmalı. Olur dinleyinden yağışın yaşar etmeli. Olara hiç kellerine gelmeli. Namen kulum yok ya yenem yok. Köşede vermedin ayar maşgalan. Olmadık yerine sosyal paket olmalı. Pulu yok yerine. İş vermeli ola adama. Kömek etmeli. Ayar maşgalanı biz gollamalı. Dünyanın göğüförü asmanın ayı. Hiç sönmeyecek şam çıraklığın eneleri. Şolur ya ayar maşgalanı format koyan yağdığımızda onu bizim öýümüzdäki ýa-ni şam şırağı, ýa-ni ýanyp duran şırağı, has ýakymly zat ýagşy. Biz näçe onu basmadyk, bäçe onu urup ýençýärlerim bar aýalmaşgalar. Şeýit berdiler, onu şol şam şırağı öýde ýanyna edäýär. Berekeden bolmaly. O men berekeden diýäýdim. Men şu pursatdan peýdalanyp ýene bir aýşakladım. Ayar maşgaları ören, göçüp, ünferler ve olun yaşaşına, olun öşüne, her türlü kömek ýagdaýlar görediler. Haçanla Türkmen Halk Respublika görediler. Minnettar inni ştaýda bir tonuşaçymyz soraýar. Akpomydaga sorady diýip aýplaşma sazda, şahyrlykda süýdük halypalyk tutunan türkmeniň beýik haýsy şahsyslary. Halypalaňyz kim diýip soraýar. Inni saz çalmakda men halypam Ağamrat Halypa. Durdamrat şägirdi. Ağamrat Nurus Durdumrat Halypaň şägirdi. Türkmen galadan. Inni demeden näýdi şahyrçylyk başladım. Şöýr ýazyp başladım. Onu bolsa men gyýsa çaýdaýyn. Şu meni bystymyna diýip basan günlerinden 3-nji güni nemäň zynanyna oturdum tege. Ýanky gelip gapylaşlarda ýör öýüň warlar diýdiler. Maňa. Elime ziratyp öýekçiler öýüň içini görüp parlap birde näme ýamurlar içinde bolanna öýüň içinde. Maşyny alyp maşynyň içinde öýüň açary bar.
Menem olan Benim olan nimesine nimesine Sintalyan gelip Sintalyan görsüne gelip görsüne birden birden yankı yankı sülçü diýdim sülçü aňa. dedim bana Stoluň üstünde stolun üstünde maltymylyk maltı tag mulek durdy. tutal durdu. Ýaşul çok Yaşı tafen çok allydy tazen allıydı şygyrlary rus şığırları Rus dilinde. diline. Küçücük kitap Küçücük rus kitap dilinde. Rus diline. Menem şey Benim şey seretdim daý seyrettim näme da ýere ne o maňa meğer diýdim. olmağa dedim. Entek Entek görersiň diýdim. görürsün dedi. Benim ýanky Benim şygyr yankı aldım da şığır ýanym aldım da bilen yanım bilen äkitdim ettim KGB. KGB. Ertesi men şygyr Ertesi men ýazyp şığır başladym. yazıp başladım. Şumatym bilen Şumatım rus diline Rus keýen diline şygyrlaryny gelen şığırlarını okuýadym. okuyadım. Ýöne Yönü türkmen diline men Türkmen şygyr diline ýazyp şığır başladym. yazıp başladım. Diýmek Dime men men maltymly mantumuly şahyrdan tälim sahilden tel almak almak istedim. istedim. Ýöne Ya şo yönü wagtlar şu maňa vatlar bana näil şygyr ne şığır gelýärdi. geliyordu. Ol şu Bu şu ýokurdan ýagymra yokurdan ýaýan yağmur ýaly bolup yağyan yer oldu gelýärdi. geliyordu. Alham. Ilham Ilham gelýärdi. geliyordu. Ey adam Ey gat adam günde gat günde töwerek tövörüp daşy. taşı. Bu dünýe Bu geň dünya bir gen pinde bir göl pinde ýaşy. gölyaşı. Kimse Kimse garaşmady gonyny garaşmadı bagyp gonu uşy. bakmışı. Kimse düýün Kimse aglydy düğün bugün ağırladı bugün şadynny. şadını. Şu zatlaryny şeýdip Zatlarına şu şeydik şu matumulyň matımulun kitabına kitabına okardım. okardım. Soň Son şygyrlar şığırlar şeýle gelerdi şeyle maňa. gelirdi bana. Şeýler Şeyler geldi. geldi. Inni tutar barada halifaňyz sorady da. Hmm. Şol kelam dutar halifaňyz kimdi? O Tamam. Durdumuradyn birinji şagirdi, iň ýakyn şagirdi. Agmurat Nuruýew ýatan ýer ýaty bolsun. Oňa Tamam. şol diýdiňiz. Inni şeýle bir zatda. Siz dürlü zyndanlarda bolup çykdyňyz. Iň soňunda da o denlepeden çykdyňyz. Zyndanlarda şu zyndanlyk döwrüne sizin dutar çalmagy mümkinçiligiňiz boldumy? Zyndanlarda dutar barmy, çalyp bolýadymy? Yok. Yok, Zındanlarda dutar zındanlarda yok. dutar Yani yok. Yani şu şu umumi rejim umumi rejim şeyin şeyin kolonyası kolonyası şu tayda şu bana bir tayda bana bir getirdiler bir getirdiler bir dutarı. dutarı. O şu O şu magazinin kar magazinin kar derdiler de. diyetiler de. Hı hı. Yaşıltın dutar Yaşıltın çalyan dutar ekeni çalyan çalıp ekeni çap verdiler. Yani verdiler yankı çalacak bolum çarçak bolun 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 parmaklarım donk parmaklarımı burada. donk burada. Inni İndi saatlara bloktan saatlara gidiptir. bloktan gidiptir. Şeydi Şeydi men men son son nemeden yemeden umuri umuri rejimden rejimden Abdüşkür'e Abdüşkür'e getirdiler. getirdiler. Abdüşkür'den hem Abdüşkür dönem oğudan nete oğudan nete getirdiler. getirdiler. Hiç yerde Hiç elime yerde dutar elime almak dutar bana almak bana mümkünçülük mümkünçülük göremedi. göremedi. Ama Ama şu 9. 9. Ağustos günü Ağustos öye günü çıkıp üye çıkıp gelimde gedimde. hava men Ama ben dutarlarımı dutarlarımı gummasıp duran bulmak eken bulan eken nemede nemede öyde. öydü. İlniyanki elim Dünyanki alıp elim alıp çalacak bolyan çalacak olun olayan olayım barmaklam donk parmaklam durda donk burada. çalıylem yok Çalıyorum dutar. yok dutar. Yani şu Yani soru şu o soru ben azıcık ben dinden azıcık cevap dinden vereyim. cevap vereyim. Ha, o şoň üçin soradım. He, ennondan Ondan öye öttüm öýe ben. ötdüm ben. Öýde Öýde ejeme geceme diýdim, dedim ejemene gecemeye barmaklam parmaklam dumturlu nädip dumturlu nädip tutar meni tutar meni ýarňydan çalyp yanından çalıp bilermiken, bilermiken bilmezmiken diýdim. bilmezmiken dedim. Ejeme aýtdy, Geceme oglum aýtdy diýdi, oğlum dedi şu ýol şu öteniň yol ötünün aňyrdynma diýdi, anlatınma dedi. babagam bar Babagam var gonumçylygy gonum wadyr kulu diýdi. vardır dedi. Sen şu örük Sen şöyle gidäweden edi bir güzeveden gije yedi bir ýat şu gece yat taýda, şu tayda. sadaka ber diýdim Sadaka maňa. verdiydim bana. Men onuň Ben onun inlik sapar ilk safar şu o Ağustos'un Ağustos aýagyna ayağını ken wagt arda goýman gitdim gel ýanky nime bir mal aldyk, oglanlar bilen gitdik. Hawa halifaň intem ýanymda Agamrat Nurýewiň. Şu taýda saat çalyp otyr bolen ýanky men ýanymdaky ýoldaşym çalýar, men ýene çalyp bilenmok. Indi sadaka bilen taýýar adamlar gelip gidip dur. Onuň gün ýaşdy, gije sagat 2-lerde bir maşyn geldi şu taýy. Gije de gelýän ekenler ziýarata babagam maşynyň bir giden aýal maşgala çykyp biz çärjegden geldik. Şu babagamlaryň başyndan ýatyp gitjek her hili keselimiz bar. Şoň üçin geldik şu ýerde ilham alsak şu ýerden bir kömek alsak diýen ýaly maňa gürledip menem aýtdym. Biz Hudaýa ol etdik diýdim mana şol neme goşuluň diýdim. Taýyarna har gylgyna har wa iň diýdim onuň. Ýankylar oturdular her kim içinde erkege mar eken. Nimeň bu garşymda otur sadanna çalyp otur. Men aýtdym maňa sagat 3-den işledi gije. Sen maňa şu dutary bir ber diýdim ýa. Dutary berdi.
Dugtary berdi, indi men çalyp başladym. Men çalyp başladym. Ýanky bir saat gelip otyr, saat gelip otyr, elim açylyp çalyp otyr, çalyp otyr, çalyp otyr. Ay şu daňdan şen dugtar çalyp çykdym da şu taýda. Onuň ertesi gelip ejeme diýdim, eje köp sag bolýdym. Beren maslahatyň üçin bular maňa kömek etdi diýdim. Soňundan dugtar gene elim açylyp çalyp uradym. Bir ýarym ýyldan soň Aşgabatdaky gatnaşan oglanlarymyň biri şu nemede Peguridagy dende girilýän işçileriň sagynda bir ullakan türkmen gonamçylygy bar. Şoňa Hudaýa ötjek bir gelden diýdim maňa. Menem bor diýdim, manany men aýtdym, men şeýle şu taýdan gidibermelimi diýsem aýtdym, ýok diýdi, bir kaşy diýen bir molla geldi, tejenden şonam alyp gitsen diýdi. Men aýtdym, adresini aýt, izinden barar näkilerini diýdim. Ýanky mollany baryp aldym, maşyna gidip otyr, indi dağın etegine käde ýollan gidip otyr. Ýanky men maňa ýanky ýagdaý gurrun berdim. Şular ýaly boldy diýdim, elim rihili bolup barmaklam diýenmetden, gulawma saz gelmän. Bu bolan şu wawaga mara şu barsam şeýdip gelip saz ýanadan çalyp uradym diýsem aýtdy. Bolýdy saňa şu aňyrdan diýdi, gelip gidipdir onun ýanyna diýdi. Menem aýtdym, ýa-hili gelip gitdik ýa diýdim de. Düşünürsiň bar ýa-ka diýdi. Ama sana pata beripdir diýdi. Indi çalarsың sen diýdi. Şondan soň elim açylyp dugtar çaldym. Indi Hudaýa şükür şu wagt kämilleşip gitdi. Bundan soňam Moskwada bolan şol nime halkara ýarışda, sazan bolan ýarışynda awa birinji diplomy aldyk. Awa 2 saat çaldym. Ilki Yusufowan çaldym, izinden aýnan çaldym, aýna sazyny. Awa şonu 15 sany gatnaşan bäsleşleň içinde awa bize şo birinji derejeli diplom alyp gatnanam on dünýä globusynyň nemesi wa, padarkasy wa, ona maňmat meýser etdi. Men şu taýda işimden idim, men şu diplomy, şu globusy diýdim, şu giden halifalaryň diýdim, ýagtyýarlygyna baş edýän idim. Awa ne olsa özüm saz çalýan, saz öredýän şu taýda şeýlerek sazyň ýagdaýy. Indi şol Türkmenistanda zyndanlarda elim doňdy diýdiňizde. Şo eliň hereketsiz galmagy, soň saz bilen birleşip bilmeýiň, kelläňe saz gelmeýi. Umuman şol şolar ýaly bir hereketsiz ýagdaýda bolmagyňyza näme sebäp boldy? Şol zyndanlardaky hem fiziki, psikologik basyşlarmy, näme şoň sebäbi, näme siziň pikiriňizde bar? Olam Atmosferamy. Olam şol hakiki şu töwekdäki ýagdaýlar sebäp ýöne sazyny üçin gelmidi ama dugtar bolmaly. Şol barmaklar şu oýnap durmaly. Hem şu barmaklar oýnap durmaly. Gulawyň içindäki sazlar ýanglanyp öz başda şu barmaklarna nime berýär? Ýani masaj berýär. Impuls berýär. Sen şular ýaly etdi. Ondan soň bu ören bir köşüp ýiti hem inçe duygu sazdan açylyp. Onuň üçin eşgür bolmaly. Hawa bunun bir adamlara berilýän belki bir näme diýsem ilhammy ýa bir talant şonu ijek bolýar. Onda häzir ýene bir sazymyz bar. Şo sazymyzy dinläli. Soň söhbetdeşigimize dowam edelik. Ýöne o sazy dinläp, soň saz bilen baglanşykly. Bulam seniň öz düzen sazyňyz. Hem tüdüp hem çalan sazyňyz hayran boldy. Häzir şol aýdym sazy, hawa. Şonu häzir dinläp, onuň ýzyňdan şol nähili
yüze çykdy, şol nägili döredi. Onuň gurrun erteňe häzirini şutajda men şol nämäni tomoşaçylaryň dikkatine ýetireýin häzir. Şol hayran bugün. Muzыka называется «Хайран Бугун». Песня, стихи на мои стихи. И музыка моя. Хайран Бугун. Я удивлен сегодня называется. Я так удивлен миру. Hayran şolun. Yaşta ya men dillendim. Çevirme anladar halim. Vah dünyama hayran şol. Hayran şol. Yedi yaşta yalım geldi. Okap öğrenip payhatam doldu. 16'ında yürek coştu. Vakma uşuk sana hayran şoldum. Hayran şoldum. Onu kızda sevden haber. Kıvırıktan aşk elim koşar. Gönlüm coşuyor ve fikrim uçar. Vah akvar sana hayran şoldum. Hayran şoldum.
gençe yıllar geçtiğim 65'te ile havar Muhammed bu nifeler vah geçin yolu hayran şol hayran şolgun Köp sag bolun. Indi bu hayran bugunun kıssasy näme? Tarihçesi. Tarihçesi o bir yerde şunun öz ykbaly maňyda gidiýärler. Ha, Her ýyl meni dowlanuň öňlerine ejemlik bardy. Geçen ýyl maý aýynda şu şuwry ýazdym ben. Onuň maý aýynyň ahyrlaryna şu 20-nji 27-nji maýda bir elbetde bir küçüň alanına ejemejan etdim. Ejem Fahir şonda meni gutlady. Menem oňa eje diýdiňden bir şuwry ýazdym, telefondan bir diňläp gördüm giýdim. Ondan şu şuwry ejeme okap berdim. Okap berdim, ejem aýtdy, oglum başygynyň ady bolýan eken. Onu eje diýdim, men bilmedim. Fada geçerim gidip bolsa aýdym ejem maýdary diýdim. Gatygo bolar oglum aýtdy. Niýe gynandan ben şonu ejeme aýdyp dinläp bilmedim. Ýöne şular ýaly şol döreşi şeýle şol. düşünipdi. Ştaýda bir komentarýaçymyz Döwlet Akmamydan ses mikrofonuny düzeltip bolmalymy diýe gynatan şu ses ulgamynda mende de problema bar. Akmamyda ankyda da bar. İki tarapda da problema bolansa efirde şolar ýaly säwlik düzeltip bolmady şugun ne diýip bolsa inikilere çenli düzeltjek bolar. Kelam, ellerine sağlık. Dowamatyň dowam bolsun Akmamyt aga. Bayraklan hüwri köp bolsun diýe. Kelam. Şükür wagşy burowa barýanka bir suwly akar ýapdan aty geçmänke şol ýerde suwa gelen, gyz gelenler bagşyny saklap, bagşa sizi toýda uzakdan dinläp gördük. Inniha ýakyndan dowamy aşakda diýip durýany kelip ýetişmedi dowamy. Şolar ýaly bir zat gurrun berýär. Ama başka häzirlikçe bir neme ýok. Onda tesvirlere, şu komentariýalara geçmeden o bizde gijem boldy da indi ertirem iş günü bolansoň kän sakladyň gelen ok akmamy dahasyry. Şoň üçin şuňky aýramçylyk efirimiň bir jemleýiji bölümini özüňiz jemlep goýberseňiz. Yani her bayramçılık bir adamlar bilen bolýar. Ya bir ruwayat bilen bagly. Hawa. Şoň üçin 8-nji mart bayramçylygy bu örenli bayramçylyk aýal maşgalalar niýet edilip göredilen bayramçylyk güni 8-nji mart aýaldan azatlyk üçin, aýallary zulümden azat etmek üçin. Şoň üçin men ýene bir gede şu aýal maşgalaları biziň öýlerimizde tamam şyragy bolan gecelerimizi we gelin güýlerimizi aýarlap hemmesini 8-nji mart bayramyna
jan saglyp maşgala awatçylygyny bagtly bolmagyny arzu edýän. Awa bizim erkeklerimiziň etjek işi şu esasy ayal maşgalalary maşgalalara hyzmat edip şolary gorap şolary ýetjek derejede söýüp Türkmenistanyň diýet desturuny bundan beter öňüz östürmek bizim öňümüzdäki goýan maksatymyz bolup dursun. Goý Türkmenistan döwletimiz össün, güllüsün össün. Bununla ayal maşgalalaryň goşundy ören uly bolar. Şoň üçin hemmeňiz haýyş edýän öňüzdäki dowanyňyzy, ayal maşgalalaryňyzy, eleleriňizi ýene-de mutlan we olara hormat edin. Ine şu bizim diýetimiz bolar. Sag bolun. Köp sağ olun. Aklıma da hemen şeyle seredýän kommentaryýalarda bir size soru barmy, siňle baglanşykly barmy diýdim. Iň soňky nemede bir kommentariýa geldi. Siz başta aýdypdyňyz zaten men ken ýadaman efirden ruhsat alsam diýip. Ondan şoň üçin hayran diýen bir tomoşaçymyz Akmuhammed aga o dutarlar sizinkimi diýär şol ýanky suratdaky dutarlar bar. Şonu sorýar. Menki şoň iki dutar menki, iki dutaram döwledim. Şol iki dutaryň biri Kakan Pahyryň sowaty, ikincisi Akmuhammed agamyň sowaty. Indi bilegeli onam aýtmaly bolýar taryhyny. Men dutarlamyň biri Kakamyň sowaty, biri ýanky Halifamyň sowaty. Murat Indi şutaýda siz efirden aýrylmaňyz diýene burada soratym gelýär. Aýdym saz diýilende, göwün hoşlugy diýilende elbetde aýdym sazyň göwün hoşlugynyň iň esasy adam çeşmeti bizim mukaddes gyýyz gelinlerimiz enelerimiz. Şoň üçin Türkmen hereketiň Türkmenistanyň Halk Respublikasynyň programmasyny, syýasy, medeni, sunnet programmasyny aýdym sazyň ýeri nähili bolar? Sunnet bul adamlaryň ýaşamagyny, kulturasyny esasy fundament bolýar. Şoň üçin biz sunnety östürür. Şonu talanty ýaşlary Türkmenistanyň kulturasyny ýa-ni aýdym sazyny täzeden ýangy şolary ýol berer. Ana şolam bizim esasy Türkmeniň täze kulturasy, Türkmen Halk Respublikasynyň alyp barýan sunnet barada kulturasynyň tutnamasy bolar. Köp sağ olun. Türkmenistan şu taýda bir aýdyp berseň diýipdir. Edil häzir ses ýagdaýy gowgulmansoň şoň üçin häzir mümkinçilik ýok. Kene netip bolsa geljekki efirlerimizde çenli ses ýagdaýyny düzeltip efirde hökmansyda aýdym berer. Ondan arkaýyn bolun. Miras başy Türkmen tehradan tutarym ýokmy diýä ýok. Türkmen tehradan ne diýip bolsa şol Aý Muhammed mugymy o ustadan bir haýyş etjek. Ne diýip bolsa Türkmen tehradan hem hökman tutarymyz bolar. Şu taýda kelam diýen şol tomoşaçymyz häki dileglerde şol kommentariýada bir goşuk ýazypdyr, ondan soň okap berjekmi? Ýöne şu taýda ertir iş güni bolan soň men
Ak Muhammed Agany kän sakladyň gelen o. Soň Ak Muhammed Agany boşlaşyp soň galan kommentariýalary şonu okap, kommentariýalaryň içinde de kelam seň şol kommentariýada ýazan goşgyň we öz goşgyň ona okap berin. Ýöne men Ak Muhammed Agany ýad edasym gelen. Şoň üçin Ak Muhammed Aga biz söhbetleşýümizi umuman söhbetleşýümizi şu taýda jemläp bilýäs eger istediňiz. Soň soň kommentariýalary men soňundan aýratyn okap ýapaýjak bolýanlar efiri. Köp sag bolun, ýagşy arzularyňyz üçin şu döredip beren türkmeniň taryhyny bir tarapda ganhor jenaýatkär diktatorlyk rejimi türkmeni hem syýasy taýdan hem medeni taýdan ykdysady taýdan ilhinç gyrgynçylyklara duçar edip ýörkä. Siz daşary ýurtda şular ýaly türkmeniň esasy türkmeni türkmen edýän, türkmeniň ruhuny, janyny berkedip saklaýan, ösdürýän türkmeniň edebiýatyny, sumudyny ýaşatyp, şoňa täze gan, täze jan, täze eter goşup ýörsiň. Şoň üçin köp sag bolun. Ago gadamyňyz hatan batly bolsun, ömrüňiz bereketli bolsun. Döredijiligiňiz hem belki biziň tomaşaçymyzyň aýdyşy ýaly köp bolsun, bayraklaryňyzyň, eserleriňiziň köp sag bolun. Mehman doganlar, men häzir onda şu taýdan Akmuhammed Aga bilen hoşlaşdyk. Tesirleri baştan başlayan emme tesirlerini men demejek şu taýdan. Şoň üçin aýplaşma. Kelam sen goşgyň okajak, hökman okajak. Häzir okamadyk, etmedik nemelen bag bolsa diýip seredýän tesirler bilen jemlejek. Polat Alemdar bir täsin şu taýda sorag beripdir. 12 adam bilen efir nähili bolýar döwlet diýär. Indi şeýle urdatma. Bugün iş günü. Birinji sebäbi iş günü. Onu bilemok siz haçan bu Türkmenin kanalyna seredip başladyňyz, haçandan bäri seredýäňizde nähili seredýäňiz zatlar men bilemok. Ýöne şoň üçin biz Türkmenin kanalynyň bu metbuada çemeleşişi, bizim efirlere çemeleşişimiz biz sağda koğulaşamızda başlanır. Men özüm inni dilegelli bilegelli aýtman bolýar. Men Türkiýe Döwlet Teleradio guramasynda 9 ýyl işledim. Telewideniyede başladım, soň radioga geçdim. Soň Madatlyk radiosyny işledim. Propagandalaryň nähili edilýäni, manipulyasiýalaryň nähili edilýäni, köpçüligiň aň düşünjesine nähili täsir edilýäni, nähili reyting gazanylýany, adamlaryň nähili dürtülýäni, köpçüligi nädip gyjyklap bolýanyny zadyň hemmesini gogulýar Polat Alemdar. Ýöne biziň maksadymyz ilmin berkitli iş etmek. Hakykat, halallyk şoň üçin. Gynansak da häzirki döwürde, häzirki durmuşda şu baştan geçirýän diňe bir Türkmenistanyňky däl. Bütün dünýädäki ýagdaýlara seredin. Bir mysal Ukraina. Ukrainadaky ýagdaýa seredin. Ukrainadaky ýagdaýam diňe bir Türkmenistanyň däl. Diňe bir Türkmenistanyň watandaşlaryň däl. Tutuş dünýädäki köpçüligiň ünsünün TikTok'taki bolusuzluklar, sosyal medyadaki bolusuzluklar, maskaraçılıklar, yalan habarlar, yalan gurrunlar, ertekiler, zatlar, fake tökmet, yalan, şun bilen has köp, gıyvat gurrun bilen. Hakikattan üzüňü, halallıktan üzüňü,
dogrulukdan üzüňe, edep ekrandan üzüňe, äkli umumy adamzat gymmatlyklarynyň mahrum ýagdaýda bolup duransoň, häzir dünýäde Türkmenistandaky ýaly Haramda Berdimuhammedow ýaly bu torun tupoy gömük geplemäne bilmeýän ina oglun çykyp okawatyr tekst okawatyrynda adyna düşünenok olam kakaty ýaly. Atak etwe oglu halal ýaly. Üçüncü, nadan, samsyk, nalaç edeň diktatoryňyz mübarek bolsun. Eger sana gogolaşmak isleýän bolsaňyz, umuman şu sosial organlarda siz bolgusyz zatlar bilen meşgullanmaly. Yalan habarlar bilen meşgullanmaly. Seredip görüň, kim yalan gürleýän bolsa, kim yalan biderek zatlar edýän bolsa, şolaň reytingi bardyr. Dünýäň ýagdaýy şeýle, Türkmenistanyň ýagdaýy şeýle däl. Diňe Türkmenistanyň ýagdaýy şeýle däl. Şoň üçin Saparmurat Niýazow diýilýän haram maşy türkmeniň işini gördü, ýurdunyň işini gördü, halkynyň işini gördü. Şol sebäpli türkmen waşyň döwründäki netiller sowatsyz garly, kör sowat boldy. Hemme hak hukukdan mahrum edildi. Ondan soň onu öldürüp ýerine geçen hökümeti, häkimeti basyp alan Haramda Berdimuhammedow ondan ona beter etdi türkmeni. Şulara ýaly erkençlikleri arkaýyn keyp edip börkä hiç kim bu edýäniň näme diýmedi. Halkara jemgyýetde. Hiç kim toguny tok diýmedi. Näme üçin? Sebäbi pul üçin. Dünýäde näme höküm ýörýär? Pulun höküm ýörýär. Adamzat gymmatlygynyň hökümi ýörän o. İnternette de şolar ýaly. İnternetdekiler hakyky durmuşdaky adamlardan tapawutdurlar. Hatta interneti köp ulanýanlar, internette köp wagt geçirýänler hakyky durmuşyň hakykatyna düşünüp bilmeýänler. İnternetdeki oýunlar bilen ulanan netiller bar. Olar hakykaty düşünüp bilen ok. Şoň üçin hakykaty seljerip bilmeýän soň, hakykata öwrenşip bilmeýän soň, düşünüp bilmeýän soň, kelle aň düşünje dolu almasoň, bular mara taýdanam gowşak bolýar, psikologiýa, ruhy taýdanam gowşak bolýar. Gaty erbet bular burçak awaly berse, gaty erbet kynçylyk görüberse, bular öz janyna da kast edýär. Ýa-da adamzada ilhinç bir täsir etjek jenaýat edip bilýärler. Bomba partlady bilýärler, terrorçylyk hüjüm edip bilýärler. Ya terrorçylykly guramalara agra bolup bilýärler. Ana şol adamlar aň düşünje taýdan, ahlak taýdan, edep terbiýe taýdan kemter bolan watandaşlar da şolar. Şolaň hemmesiniň sebäbi şu dünýädäki satançylyk hüküm sürýän satanizm, satançylyk sebäpli. Onun dünýä tegelecege togala. Algatan ýene ýyňa gelýär. Polat alemde. Şoň üçin onky adam bilen efirine ähli bolýar. Şolar ýaly bolýar. Dünýäde hakykatyň hatyrasyna, hakykatyň tarapyna, halallygyň tarapyna ýöneköý halk ölmesin, gyrylmasyn. Bir günä çağa çyklar ölmesin, gyrylmasyn diýen adamlaryň dini bolanok. Nähek kan dökülýär, nähek göz ýaşy dökülýär. Kim gydyklanýar ýa-şo zatlar? He? Kim gydyklanýar? Eger hakykatdanam dünýädäki köpçülik hakykatyň, halallygyň tarapynda bolsa, diktatorlar eden edip ýörermi? He? Türkmenistan ýaly bir döwletde düzerdip bolmajak näme bar? Hiç de adam ýok. Seredin, Şahatlyk Şeýhi öz kanalyna Serdaryň
saýlaw çykyşyny goýupdyr. Maskaraçylyk, başyndan soňuna maskaraçylyk seredin. Beden diline seredin. Ýazyk jest diýilýär. Beden diline seredin şoň. Gutoron düýbi bilen. Kör sowgat. Ýok, siýasat akademiýasyny okapdyr Russiýada. Ýok, Jenewada mene bir ýerde okapdyr, kurs görenden näme? Ýok, asly bozuk. Hudaý bermedik. Hiç ýyly ukyp talant ýok. Ine has peýdaly edilmeli işlerde köpçülük bolman soň ýurt kime garly? Haramzadadan dünýäýinden haramzada garly. Haramdanyň ogly haramzada garly. Awtomatik ýagdaýda öz-özünden. Sebäbi biz sosial mediada, onu da şu YouTube kanalında başından beri aýdyp gelýär. Hakykat halallyk. Tebigatın kanuny. Yaradan bir warın kada kanuny düzgünü. Şoň bilen sen sazlaşykly bolmasaň, sen garmoniýan bolmasaň, hiç zat edip bilen ok, hiç zadyň başa baranok. Häzir dünýäde köp zat üýtgäk dur. Üýtgüçlükler bolup dur. Köp pursat gelip dur türkmene. Hemme pursady aýagyňyz bilen depýäňiz. Ýa-da şu neme klawiatura oynayan klawiatura gahramanlarymyz bar bizim internet aktiv bolan. Şo klawiatura gahramanlarymyz barmaklarynyň uçlary bilen şo pursatdan hemmesini kületdi. Bir tarapda biz oýnatky, haramzada, kezzap, ogry diktatora garşy göreşýär. Beýleki tarapda da şoňa garşy göreşjek bolamyzda bize edil şol kopýalary, klonlary ýaly adamlar, ýene şolara ýaly kezzaplar, ýene başgaça diktatorlyk getirjek bolýan oýnatkylar, kezzaplar, haramzadalar päsgel berýär. Hemme tarapyň mina, şu kezzaplar, ogrlar tarapyndan mina goýulanýaly. Daşda görüňňe sen mina gömüli polat alemda. Edip şolara ýaly ýagdaý. Şolara ýaly ýagdaýda. Abo, on kadam seredi. Niye gırım adam oldu? Ne yapacağım? Meni nemeye başladı mı? Şu tankı edip başladı mı? Dögürü adamlarda. Son için derro köpelli görüyelim mi? Biz köp sayınak gördük. Köp sayınak gördük. Köp saadet gördük. Ne hili gurrun, ne hili temalan reyting alacağını bilýär. Yani Hudaý saklasın. Hudaý saklasın. Hudaý saklasın. Reyting güçünü istat etmeýär. Reyting güçün yalana hizmet etmeýär. Yalana sokulmaýar. Pulu çokulmaýar. Satanizm, satançylyk Allah'tan bizden uzakta dursun. 5000 kilometre goloymada gelmesin. Polat alemdar şoň üçin. Wujdan diýilen bir zat bar. Ýani ağlamaýdy. Notak. Yalan söz awatyrlar diýdi. Berline gelen Ukrainadan gaçyp gelen, Ukrainadan gelen bosgunlar bilen gelen türkmenstanlar bar, studentler bar. Şolong nähili yerleşdirilýänini, şolong şertleri ile bağlanşykly, ondan bununla yalan sözler beren adamlar bar. Şolong üstünden, şolong bagsyzlygyndan, şolong betbaçylygyndan özünü reyting gözleýänler bar. Yalan sözler awatyrlar reyting gözle. Abo şoň üçin bir zady ýadyndan çykarma. Polat alemdär men sana aýdym. Dünýäde iň gowy bir-birini gorlayanlar ogrular. Kezzaplar, galtamanlar, haramzadalar, hakykata garşy bolanlar. Şular hemişe bir-birini ýaman gowy gorlaýar. Bular üçin döwlet, millet, ahlak, din, hiç ýyly adamzat gymmatlygynyň hiç biriniň bular üçin nemesi ýok. Ähmiýeti ýok. Bular üçin şu haramçylyk, haramçy öz ýaly haramzada ama derro bir-birini gorlaýarlar. Şoň üçin
Birleşen Milletler Guramasy diýilen zat ýok. Hiç ýyl oň täsiri ýok dünýäde. Täsiri bolsa başgaça bolardy. Ya şoňa meňdeş halkara guramalar zatlar olaň hiç ýyly täsiri ýok. Kimiň täsiri bar? Birleşen dünýäň birleşen satançylarynyň, dünýäň birleşen satanistleriniň ullukan rolu we täsiri bar. Şolar häzir dünýäniň ykbaryny ketgitdirler. Olar haramçylykdan gerkäge doýdurar. Şoň üçin inni olara illusiýa gerek. Inni häzir olara bir güýmenje, näçe köp gan dökülse, näçe köp göz ýaşy dökülse, olar şondan keýparlaýan ýagdaýa gelýär. Olar ýugdurha bolýar. Ýugdurha häzir pida gerek. Şoň üçin olar pida başladylar. Siz pikir edýäňiz. Ukrainadaky ýagdaý häzirki bolşu bilen galar, Ukraina bilen galar diýip galmaz. Görürsiň. Merkeze Aziýany nähil edýärler. Türkmenistan ýaly sandyklaryň, oýnatgylaryň elindäki bir ýurdy halky nähil edýärler görürsiňiz. Ukraina ýene taýýarlyk gördü. Nähil bolsa kömek edildi Ukraina. Türkmenistana olar ýaly kömek edýän ýok. Türkmenistanda kim taýýarlyk görýär? 2007-nji ýylda başlady daşary ýurtda sosial mediýanyň üstünden şu propagandalar başlady. Aňy zäherlemek propagandasy başlady. We muny Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň kontrrazvedka bölümi gogulandy. Bu edip oýnady bolary, oýnatgylary. Inni Serdary tagta çykarmak üçin oýnalmaly oýny bolar oýnadylar. Her kim roluny ýerine ýetirdi we inni passewleşdiler. Ýöne häzir şol proýekte hyzmat edip ýalan bilen hyzmat edip berenler dowam edýärler. Absurd. Başga bilýän zatlar ýok absurd bilen. Hawa onuň näme? Näme diýip? Türklerde bir ýaman gowy söz bar. Kılavuzu karga olanyň burnu bokdan kalkmaz. Yol görkezjisi garga bolanyň burnu hiç wagt pokdan aýrylmaz diýe. Edil şolary ýaly. Şoň üçin seredip görüň Polat Alemdar we şu soraw bilen baglaşykly şu bölümi dinläp oturan watandaşlarym. Seredip Instagram'a seredin, soň TikTok'a seredin, YouTube'a seredin, nirde bir bolgusuz ähli umumy adamzat gymmatlyklarynyň mahrum, ahlakdan, bilimden, düşünjeden mahrum zatlara seredin. Gollukçy köpdür, tamaşaçy köpdür. Men size öň bir Türkmenistanyň ýaş oglanyň, ukuyply bir ýaş oglanyň YouTube kanalyny gurlan diýip şu kanalyň bildirişler bölümine goýupdym. Şol oglanyň kümi, şol oglanyň ýaman gowy videolary bar. Seredýän videolary. 20 adam, 25 adam, aňyra gitse 30 adam, 60 adam. Haýyş etdik. Müňe ýetsin şu kanal bir müňü geçenden soň käbir aýratynlyklary eýe bolýar, köp zat edip bolýar. Diýip pul beýlede dursun, girdejisi beýlede dursun, köp mümkinçiliklere eýe bolýar. Şo kanaly ulanmak taýdan. Şey diýdik, näme boldy? Müňe geçdi. Hawa ýöne tomaşaçy ýok. Gurrun berýär, hemme zady ilmy taýdan gowy edip gurrun berýär. Kitap okumaga gerek ýok. Dak kulonma, uloklugy. Dinle şolaglar. Ýaman gowgatlar gurrun berýär. Düýş näme? Näme üçin adam gorkýar? Şol ýaly gaty täsirler gurrun berýär şol. Ama ümmi ýalňyşmaýan bolsa. Hawa şolar ýaly däkmek çekýär şol oglanjyk. Özüm türkmen oglanjyk, ýaş oglan. Hiç da garaşman ayak aldygyna gidip otur. Şo bilen okmy näme reyting gitmädi. Şo bilýänler röýdýäňmi? Şolar ýaly kellesi işleýän, şolar ýaly kitap okuyan adamyň. Bu bagışlanan ykmanyň köpçüligiň
sowwatsız, düşünjesiz goýulan, mantur sırsyna öwrülen köpçüligiň ünsün näme çekýänini bilmeýändir öýdýän. Bilýär. Ýöne oň wyjdany hakykatdan ýany, hakykatyň tarapynda. Şoň üçin sen niýe? Hakykata hyzmat et. Hakykatyň tarapynda bol. Alamy, bilimi, goro we şonu diýe, halk köpçüligine ýetir diýe. Inha bolýan ýagdaý. Şoň üçin efirde 10 adam bolupdyr, 2 adam bolupdyr, 20 adam bolupdyr, 300-500 adam bolupdyr. O zatlar biri gyzyklanmaly. Öňem aýtdym. Biziň gönü ýaýlym. Görnüşimiz, taýýarlaýyş görnüşimiz kommentariýasyla alyp barmagyny bolýar. We şu täsin gönü ýaýlym sebäbi bilýäňiz, her kim ýüzüni açyp çykyş edip bilen ok. Arkaň çykyş edip bilen ok. Haramzada ganhor, kelle keser, diktatorlyk hökümeti Türkmenistanyňky özüne hiç de edip bilmese de şonu bir tanayan biri bolsa da hemmekçe azar berip çykýar, şol hakykaty aýtmasyn, şo hiç de gürlemesin. Türkmenistanyňky söz anatlygynyň ýagdaýy ilginç intek adamlar tarihinde görülmedik. Staliniň hem dögürüne şular ýaly ýok, gadagançylyk. Şular ýaly ganymlyk, şular ýaly duşmanlyk, kelle kederlik ýok. Şular ýaly erwet, belan, howpun içinde iň howpsuz watandaşlara hödürlenýän görüş üçin, düşünjäni ösdürmek üçin hödürlenýän platforma, inhaç platforma. Her kim çykýar, ýygyn bähwetli işlere goşat kommentariýalaryny ýazýar we bizim ekrana getirýär. Şeýdip alyp barýar şu işlerni. Şoň üçin bu günnüň göre öwrenýän yerlerde, günnüň göre öwrenýänler bizim efirlerimizi ücredip analiz edýärler, seredýärler. Strategiýa institutlary, okullar zatlar bize ýetýär şu. Bize ýetýär şu. Ştaýda inha Murat Nefetov tip biri soňky döwür gyzygy ýok, efiriň boş boguny köp görülenýär. Indi kim bilen baglanşykly aýdýanyny biljekler ýöne hakykat aýdýana yaranok. Hakykat yaranok. Köpçüligiň aň düşünjesini ösdürjek gurrunlar, tejribeler yaranok. Hiç kim. Gyzyklandyranok, o zatlar gyzyklandyranok. Aýagüsy garwan şeýaly hemme adam şolar ýaly aýagüsy. Çalam çatrak. Şolar üçin elbetde olar üçin bizde Murat Nefetov biziň kanalymyzda. Bagşla olar ýaly yalan propaganda, yalan absurd bu zatlar ýok. Oň bilen gyzyklanýan, şonu görjek bolýan bir bagşlan meýdan edilen zatyň töweregine senekler ýüşýär, ýaşyl senekler. Şolar ýaly ýagdaý ýok bizde. Olar ýaly haraýdyň müşterisi bolsaň, şol haraýdy kim hödürleýän bolsa, şol haraýdy hödürleýänlere hödürlenýän ýere gitmeli. Näme üçin? Türkmenim kanalymda absurd ýok. Men absurd görmek isleýän, hipnoz ýok. Şu zatlar görmek isleýän, men şundan keyif alýan diýen bolsalar, bagşlan. Biz o zaty edip bilemzok, başaramzok, edip bilýänlerem getiremzok. Bagşlan. Bize ýok olar ýa-da. Inni tetwirlere geçsek, öňe tetwirlerden öňürtü kelamyň bir goşgusy bar. Şoň üçin men kelamyň goşgusyny okap berjek häzir efirde.
şunkü gün bilen bağlanşykly. Öňürti şunkü şu bayramçylyk günü ýalymyň bildiriş bölümine ýazylan gutdaglardan biri Garagül adly biziň tomoşaçymyz Türkmenistanyň gyýdygylenleriň 8-nji marty gutly mübarek bolsun. Türkmenim kanaly üstünden bütün dünýä zenanlarynyň gününi gutlaýan elmi dama ýüzüňiz gülsün inşallah. Allah ýagşy dileňi kabul etsin. Eliň ýüzüň dert görmesin. Seňem Garagül köp sag bol. Kelamdan iki tane goşky bar. Şu iki goşkyny mäzir okap berje. Ýylla bir gün azyr ýatlamak, her gün ýatlama manasy. Kemala getirdi, giýji günnüýüzden her gün söýülmäge enedir ene. Bizim üçin ukudan galyp ejire, ıssy sowukdan bize wagt diýen söýgüsünden gellik kemala her gün söýülmäge enedir ene. Eneler gülküsü bize ýad bolar. Her wesiýeti bize ajap ýol bolar. Hatda günümüz bize em bolan her gün ýatlamana enedir ene. Enelerimiz getirip bizi jahana, gara saçyn agardyp biz üçin. Agaryn başymyz goýsak eline, ata bolsam da, ah, çağam diýer. Ähli doganlarymyzy, käbi enelerimizi bahar bayramy 8-nji mart bilen 8-nji mart günü bilen gutlaýan näme? Kelam Dilmony biziň saýpamyzdan, kanalymyzyň saýpasyndan görüp bilýäňiz. Ýene bir gowy goşguwa bulan kelamdan munam siziň dikkatyňizi ýetirýän söýgüsiz bolarmy bul jahan içi? Söýüp söýülmek her kişi isler. Emma maksusdur her kişä bilsek, gyýz gelinler her ýerde syýlansa ajap. Bahar ýaly al elwan giýen lwasy, gülüşleri jülgäniň ýazdyr gülü, baharda ıhmyl läle kakanna gopuzlarynyň sesi türkmen jümmüşi. Ýakşykly bul jahan gyýz gelin bilen, bahar güller ýaly näet kereşmeli, aýdymlarda gyýz gelinler dille destan, näzi türkmen gyýzlary ogadan. Her bir ojagyň gyýz gelin bilen, görkünü bezejek edepkär bilen, gözellüge maksus edep, el keşdeli her ojagyň bezegi gyýz gelin bilen. Hemme gyýz gelinleriň bahar bayramlaryny gutlaýan, oý biziň gelin gyýzlarymyz hemişe gowy tebigatyň ogadan maksus gözelligi bilen bäsleşen gelin gyýzlaryň taryhyny öwmek, taryhlamak hemişe döredüçilik we sada kişiler bolup taryhlap bahar bayramlaryny gutlap duralýyn diýe kelam köp sag bol, minnetdarlyk bildirýän. Şu taýda mikrofon doganlar ýene bir gutlawa. Häzir şol gutlawa siziň dikkatyňyzy ýetirjek. Hawa aýplaşma. Mehriban ayal gyýzlar, hormatly zenanlar. Onha bugün 8-nji mart halkara ayal gyýzlar günü. Şu pursatdan peýdalanyp menem siziň hemmäňizi bu bayram bilen gyzgyn we mährebli gutlaýar. Size can saglygyny we maşgaly awadançylygyny dileýär. Yurdun içindäki gözü ýoly bakýan enelerin çağlaryna, çağajyklaryň ejelerine gowuşmagyny,
tüýs yürekden arzu edýär ve ol günlerin ýakyndygyna inanýar. Sebebi ýagşy niýet ýarym döwlet diýipdirler. Bular ýüzümiz hiç kaçan solmaz. Barymyzyň barmyza şükür. Gidenlerimizin jaýy cennetden olsun. Sağ olun mehribanlar. Yine bir gezek bayramınız kutlu olsun. Gün hancarı gökten yere inildi. Güne karşı doğan ay gözülse. Ussaca qari işsen cap cübbesi. Ispahandı kurulun yay gözülse. Saç bağın ucunun sindirişmesi. Üstümden yol düşse kıyındır aşması. Ağzın ağlı hayat zemzem çeşmesi. Aynal batı suğunun lay gözülse. Kızıl diysem kızıl, al diysem al sen. Hindistan'da şeker, bulgarda bal sen. Işık bilen açılan bir teze gül sen. Yusuf Lileyhan'ın pay güzelsin. Her kim güçlü olsa o pir değiller. Dertli kulun dermanını bir değiller. Bağının yaşasın şağıl yer değiller. Tutbalı benden pay güzelsin. Ovazın çın maçın dağlar aşası. Seni görenlerin aklı çaşası. Hindistan'ın renkli kızıl şişesi. Suray çiliminin nay güzelsi. Baltımolu halkların sırrını gizlese, dişini uşadını yalan sözlese, o balda ahirde eyen gözlese, garip bir çerenin tay güzelsi. Ine mekrowanda onlar bolan biziň eginleşimiz, sırdaşymyz Garajoglunyň şu gün mukaddes gyzgelinlerine towbat tökümine iýberen ses ýazgysy munam boynumyň borjy paýlaşmak istedim, dikkatyňize ýetirmek istedim. Inni tesvirlerimize geçip tesvirleri okap son hoşlaşmakçı mekromanda olur. Sebebi bir yarım sagadan bolly. Şatlyk Nurif ähli aýal gyzlarymyzy bayram bilen gutlaýan. Şunu bilen, siziň üçin iň gerekli möhüm zat haýa nirde bolsaňyzam şu zady hiç wagt ýitirmän. Inni bu diňe gyzgaliň elinäki ýagdaý däl. Durmuş şertleri, onda da hökümet haramzadalar elinde bolsa, hökman ýurt tozya, halkam tozya, aklar laýalan. Şoň üçin bir ýerde bar, bir ýurtda bar. Şolary alaky ýagdaý bar bolsa, şoň günäkkäri diktatorlyk rejimidir. Häzir diktatorlyk rejiminiň içinde oturup İstanbullu ten söwdasyny gurnodýan, şoň gurmaçylygyny ýola goýup, Türkdäki ten söwdasyny edýänden gazanjyndan paýaly oturanlar bar. Hökümetde. Näçe mürgedek ýygyderli ýagdaýda Aşgabatda gatnaýan dellal aýallar tutuldy. Türk polisiýasy şolara hiç zat edip bilmedi. Sebebi bilen Türkmenistanyň syýasy arkasy bardy. Şoň üçin biziň gyzgelinämizde bir zat diýjek wagtyňyz. Meselen aňyrtyna göz ýetirin. Meselen düýbüni, küküni
aralaşyp onuň diň bäherde ten tewdadyna mejbur edilýänden hiç biriniň günäsi ýok. Günä haramda Berdimuhammedowyň rejiminde şoň daşary urtlardaky ten sowdalaryny gurna diýen çinowniklerine şolaň araçy aýallaryna. Günä şondan gözle. Siz eger bir hassa şifa tapjak bolsaňyz, şoň hastalygyny bejerjek bolsaňyz, hastalygyň nämedigini bilmeden şolar ýalyky şo keseliň düýp sebäbini näme üçin keselläpdir? Şu keseliň sebäbi näme? Virus nirede? Nähili virus? Şonu bilmeden. Inha şu virus şo. Türkmenistanyň häkimetini elinde tutup oturan daşary urtlarda ten sowdasyny we adam sowdasyny gurna şondan haram gazanç edeni oturan çinownikler. Türkmenistanda. Hayran ýa tomaşaçy Germaniýada duktar başy Bahadyr Bey diýýänizmi? Mene eşdemok. Germaniýada türkmenler ustar başy 2 saat kerek ýatyr. Kadym birinji akmamy da köp sag bolun aýdym taýdyňyza diýä minnetdar. Sag bol. Polat alemde köpden näser edýän döwlet ýöne jogap berenok dogry ýalňyş ýazana diýä. Döwlet jogap berenok dogry ýalňyş ýazana diýä. Düşünmedim. Ýalňyş ýazanlara jogap berenok gramatiki taýdan neme bolanlara diýjek bolýarmy? Düşünsem, düşünüp bilsem, ýazylanda da men jogap berýän, näme üçin bermeýin? Elimden geldiginden. Karajoglan geldi, Karajoglunyň o gelipdir. Hatta men soň nemetdim, okudum Karajoglunyň sesini. Ses bilen ýeren sowgadyn, sagol Karajogluny ömürlük bordun. Ýazanyň soňy puç. Assalamu alaykum döwlet watandaşlar. Polat ol 10 adam diýäniň her biri mümkin edip bilmedik işini edýärler. 6 milyon halky bir adam manipulýasiýa edip bilýär diýär. Ömrüň uzak bolsun. Ine hakykat. Inha hakykat. Başga nämeler? Ine hakykat. Şonu iskerýän şo edip diýwaryňda asyn. Bir adamlar oýnatkylar manipulýasiýa edip otyrar. Daşary urtda Türkmenistan'daki diktatörlüğün şu wejaraçylyklary arkayın hedir edip, keyp edip etmeğine bökdönçlük döredip bolýar. Päkelçilik döredip bolýar. Şoň öňüni alyp bolýar. Agzybirlikde akylly hereket edip, akylly strategiýalar bilen. Bizim Türkmen ýigitip bir tefsirçimiz bar, küçük usta. Näme diýdi? Maňa diýdi, 6 sana adam berin, ýalňyşmaýan bolsam diýdi. Men onuň seredin men nähili diýen şo haramzadalar diýdi. Siz pikir etmeň. Diňe türkmenligi şeýledir diýip. Türkiýe döwletleri radio gurulmasyny işlemde. Diňe bir Türkmenistanlylar da dürlen dünýäň dürli ýerine ýaşaýan türkmenliň şolary ýalyky ägertlerini, gyýyr gelenlerini gördüm. Azatlyk radiosunda işlemde Türkiýede ştatdan aşary habarçy bolup hem dünýä türkmenleri gepleşeni taýýarlamda ýygyderli ýagdaýda Türkiýede işleýän ýokary bilimli, hünärli türkmen gyýyr gelenleri bilen birlikde işleşdim. Şolar bütün interwýulary, habarlary, maglumatlary şolar gurnap berýärdiler. %90'y gyýyr gelenlerdi. %90'y pikir etip koyun. Şoň üçin gyýyr gelenlere gelmezçilik etme. Türkmenliň azatlygynyň, erkinliginiň, eşretli geljeğiniň açary biziň gyýyr gelenlerimiň elinde. Şolaň mertligi, şolaň batyrgylygy, edermenligi ýaly men edermenlik görmedim. Şolaň watany söýüşi, küýsüýüşi ýaly men watan sevgisini görmedim. Şoň üçin men şu pursatdan peýdalandım. Biziň bilen işleşen,
işleşip gören, işmeye devam edýän. Türkmenliň hakykatyny bütün dünýä halkara metbuatyny bilen ýetirmekde uly işler bitiren, uly hyzmat eden, uly goşant goşan ýöne özüni reklam edip ýa reyting üçin peteldip görmeýän gyz gelenlerimize, edermen gyz gelenlerimize minnetdarlyk bildirýän. Şu pursatdan peýda ýalanyň soňy puçkaty dogry aýtdy. Bir adam şey diýdi. Eýdim şu adam oýnap otyrlar asydy. Bir gysym diktatorlygyň ýarlatlary anlap otyr bary. Saýlaw bolýar diýär, saýlaw boljak wy diýär, saýlaw bolanokmy ýa-da onça adam bar. Awa hiç kim serdara ses vermese näme bolar? Bermede gör. Garanğa basyp alýarlar şonu. Eýemem merat öňünden çödülgi. Ses bermäýände de serdar gazanýar. Gazanmaly şol. Şo bolaýmaly. Serdaryň reklamasyny edişi ýa edişleri ýa-da kimin reklamasyny edýär? Hiç biriniň reklamasyny edilen oklar bar ony oýury otyrlar bar. Şoň üçin bulan hemmeti ýalanlar. Şoň ýalanam gyzyklandyr ýa. Ýalanam seretdir ýa. Oglum bar. Men size bar. İstanbulda bolan bir wakany görürüm etdim. Sultan Süleyman döwründe bolan wakany. Bir gıйбат ýaýradýarlar. Şolar ýalaky weziriň asly grek, rum bolansoň, şol ýalançykdan musulman bolupdyr. Boynuna haç göterýär. Özüm şu nemelere çokunýar, heykellere çokunýar diýip şey neme ýaýradýarlar. Gep ýaýradýarlar. Bu gepi ýaýradýanam İstanbulyň şol uly bazarynaky iň uly awraýly söwdegärliň täzirliň biri. Iň soňunda muny kadyň öňüne çykarýarlar. Näme üçin şolar ýalaky dawa bolýar, jenjer bolýar, kada gitýär mesele. Çağırýar kada soraýar. Kada diýe, kada ana aýt diýe gurrun berýär, şeýle diýerler diýe. Tökmet. Görýärmi? Şeýle diýerler. Onda kada soraýar. Sen gözüň bilen gördüňmi şu aýdýan zatlaryny diýer. Ýok. Bolýar. Ananda gözüň bilen gören zatlaryny aýt diýer. Şoň diýe meçitde namaz okuýanyny gördüňmi diýer. Awy gördüm. Şoň diýe boynuna haç takýanyny gördüňmi? Görünmok. Heykele çokunýanyny gördüňmi? Görünmok. Diýe söwdegär diýer. Täjir diýer. Sen niýe gözüň bilen görýän zatlaryny ananok? İýleň diýär ýardan boş gep gurrunlarlar. Tökmetlerine, şyltaklarına ananýar. Döwür ötkedimi? Üýtkäpdirmi döwür? Sultan Süleymanyň döwüri. Bu edilýän gurrun. Häzir biz 21-nji asyrda. Üýtkedimi? Üýtgänok. Ukraina bilen baglanşykly aýdylýan zatlary beredin. Bu da absurd üstüne absurd. Olaram geçtik. Türkmenistan bilen baglanşykly. Baştan soňuna aýdylýan zatlar. Yüzden näçesi absurd. Türkmenim kanalynyň başga kanallar hakykat üçin kim nämetdir? Bizden başga hakykat diýip ýapyşyp ýatan barmy hakykat? Ýylyň derdi reyting. Ölmedi adam öldü diýdiler. Ýene bir zat diýdiler. Bu topar ýalandan. Bu topar ýalan. Halkyň ünsüni, halk köpçüliginiň ünsüni hakykatdan, hakyky edilmeli zatdan sowdular. Nada netijesi geldi serdar oturdu. Diňe gysgaly ýagdaýda şol tagta oturtmaly. Burdan bir zat bolaýmasyn diýip howlukara absurd üstüne absurd inni bolýar. Bu haram tokuma bular ýalaky noňoruny nadan hiç şonuň töweregini PR edip bilýän bir halkara tejribelerden başy çykýan hiç kim adam ýok. Şo serde prezident soňok
diktator smok geljekdi. Täze. Şu professionalny ýagdaýda şonu bir nemetip bolanokmy? Reklam etip bolanokmy? PR etip bolanokmy? Çykyş etdirip bolanokmy? O gadanlap bolanokmy? Edýän zatlary başyndan soňuna çenli absurd. Näme üçin? Näme üçin bolan edýän zat absurd? Sebäbi ýaradan bolan aýagyna badak salýar. Ne hak dökülen ganlar, ne hak dökülen göz ýaşlary, milyardlap buron iýen haramçylyklary bulara batak salýar. Bular ýalňyşdyrýar, bular maskara edýär. Edil şolar ýaly bir kategoriýada haramzadalaram efirde otyrka söýgünýär halka. Ejeňi getirdiýär, gyýdyňy näme diýinýär. Hemmede bir kategoriýada, hemmede bir toporda şolum. Birini alyp beýliksin goýurýarlar. Hemmede bir şolum. Hemmediniň türkmen halkyna berip biljek zady betwagçylyk, başga hiç zatda. Şunum görülmeýän bolsaňyz, şunu da düşünmeýän bolsaňyz. Kelam efiriň sanyndan hassa efiriň tesbirde soraw jogap alışmagyň mazmuny we paragatçylygy diýe Polat alimler dünýäde kyn bolup näme üçin ekenini hemişe çanly izläp bilmesem-de soň görýän jogap bereno dogry ýalňyşa düşünmedim. Kelam hoş geldin Garajoglan diýe Garajoglan diktaturany ayakda durmagy üçin milletiň sowgutsuz bolmagy gowy önemi diýe. Polat alemdar kim näme diýse diýsin 20-30 çekmeli türkmen halkymyz Allah ýardym etsin bize diýe. Gynanlygam şeýle. Ýekaja adam, anana ýekaja adam diýe. Anana ýekaja adam üçin niýe? Men şotaýyny gorar diýe. Buharanyň Çingiz Hanyň kim goraýa? Bakawetdiň Belawerden Hazretleri Çilehanada çykma şotaýda awadet edip Yaradandan kömek sorap Buharan daş döwründen dalkan bolýar. Iň soňunda içallarynyň üstü bilen öwren ýaşar. Şol mübarek hayır doğa bilen Çilehanada şonu çykaryp getirip şonu razy etmeden alabilen wagt diýerler. Şoň üçin şo waka bilen baglanşykly söz barýar. Ananyň ýekajada. Hakykatdan haka bil wala halal dogry ananyň we görüşün ýekaja adam. Taryh ütkötüp bilýär. Garajoglan Garajoglan türkmen bu milletiň gury ýerden hakykata ynamynyň gaçanlygyny subut edýär. Bizde boş tomaşa ýok. Bizde oralaryky gipnoz ýok. Bolan ýerlere seretsinler. Müşterä görä önüm berlen ok bizde. Bizde hakykata görä gepleşik taýýarlanýar. Garajoglan türkmen kim ulansa şol ulansyn ýurdu bize deňmeseler bolýar. Ýollary açalym, kulçulyk odaman. Tabu. Kelam bagyş kimden çekine bir giden märekede bir ýa iki kişiden sady ýyzlaýan we aýdymyny ýyzlaýan kişiden galanlary kän tyýlap duran az diýe edilözi. Muny toý märekege gatnaşyp gören tejribeli adamlar bilemedi, her kim bilen.
bir ýerde aýdym aýtjak bolsam, hakykatdan şolar ýaly. Öz başymdan geçiren zadym. Mäne käser edýän köpsiniň nemesi ýok. Onuň içinden tapýan bir sany sada düşünýän, şondan lezzet alýan. Şoň bilen energiýany paýlaşýan. Ondan portal açylýar. Sen aýdymy salyny başlaýan. Ondan soň diňlesin, diňlemesin, ol ulaky garmoniýa sazlaşyp ýola goýlandan soň galanat özünden bolýar. Polat alemde türkmen halk gaçanok Garajoglan ýalňyş ýerlerde bolup berler. Ýalňyş ýerlerde bolsalar ýalňyş netije alarlar. Näme eksen şolar ýa. Tapawutly zat ýok. Olar ýa-da hiç zat ekmänä hiç zat bolanok. Bular ýöne köpçülük sowgutsuz, bilimsiz, kör sowgut edilen köpçülük diktatorluklar döwründe Sovet Soýugyny näçe halamasaňam adamlar sowgut etdi, mejburi ýagdaýa getirdi. Bizim Owganystanyň tapawutly ýerimiz şol. Bizim Iranyň tapawutly ýerimiz. Beýleki günden gurun ýurtlaryndan bizim tapawutly ýerimiz şol. Bolmasa bizim Owganystanlylardan tapawutly ýerimiz bolmazdy. Sovet Soýugynyň mejburi orta bilim şerti bolmasa. Ýöne şonda da adamlar döretler sotaýdy. Sovet propagandasy bolsa boluversin. Şonda da şondan peýdalan öz ýoluny çadamlar bolma. Sungatda, edebiýatda, syýasatda näme edermenlerimiz boldy. Aslyň bolsa etse bolýar. Kimme zat ýoluna girer, 12-den soň hakyky göreşem soň başlar diýe. Garajoglan türkmen 10 adam hakykatan talyan statistikany görkezýär. Kelam, Garajoglan belkem biri ağlap kaçmak üçin serdar bile diýip halka ağlap yeni birini koyup kaçmak mümkin. Bu diktatura pikirini kim bilýär diýe. Mümkin däl. Olar goýup kaçmaýar. Mümkin däl. Ol häkimiýetiň tagamyny alan o taýda onça gany gözýaşy dökülen, onça milliardlap puldan haramzadalar o taýdan aňsa adam. Şu öljeğine göz ýetse-de nemetmeýär. Diktatorlaryň hemmesini gördüňiz. Ýaky tarihdaky diktatorlaryň gördüňiz. Antawy bolan adam onça jenaýet etmeýär. Onça jenaýet edýän adam ansap bilen hiç kime tapşyry bilmeýär. Häkimiýeti gorkýar sebäbi. Sebäbi özüne dar agagynyň garaşýanyny bilýär. Polat alemdar menem 13-nji Garajoglan türkmen bilendi. Garajoglan türkmen kelamjan ýerleş bu absurd halk nämäniň nämedigini aýyl-paýyl düşünýänçe dowam eder. Edilöz. Kasym birinji az bolsun, uz bolsun. Şoň bilen kitap ýapyldy we hakykatyň her biri million adamyň ýerini tutup bilýän bardyr inşallah aramyzda diýe gatydyr. Gatydyr. Hakykatyň her biri milyonlarça güç, energiýa diýmek. Ömrüňde goýun Kasym birinji. Gatydyr. Täsirine heretmedi, efektini. Garajoglan türkmen döwri şonsuzam absurd ýeterli gardaşym. Tema gereliň aýal gyzlarymyzy gutlap. Bugün dartynlyk çekişme güni däl. Awal gutlagyny ýetirdim. Kelam, Murat, sen üçin näme gerekli? Biziň efiriň azymy ýoksa hakykatlygymy? Kelam. Garajoglan türkmen döwlet gardaşym köp sag bol, aýal gyzlarymyzyň bayramy gutly mübarek bolsun. Öz kanalymda da goýaryn ýa-ýanky gutlagy ýokman goý. Hasam kämilleşdirip goý. Edil häzir premiera goýberdim diýe ömrüňiz ok bolsun, köp sag bol.
Mehriman doganlar, edi dinleşler. 4 minut galy 2 saat bolmagyny efirim. Şoň üçin şu taýda şuňky gyýyl gelinlerinde bagyşlanan bayramçylyk gepleşigini gyýyl geliniň ähmiýeti bilen maňaşykly bir ulugy ilmi subutnama hakykat bilen jemlemek isleýän. Bütün adamlaryň ýaşaýyş we maňaşykly ähli instinktlerini, duýgularyny, ýaşaýyş şeklini hemme zady nesilden nesile geçirýän şolaň arhiwi gyýyl gelinlerinde. Gyýyl gelinleriniň tebigligi, çağlaň tebigligi biziň ýagty geljeğimiziň, adamlaryň ýagty geljeğiniň kepilnamasy. Şoň üçin haramzadalar, parazitler, satanistler, satançylar adamyň neslini bozmak isleýär. Uly bozýarlar adamyň neslini. Bir adam bir ene çağany, dogum sancylary çekip doguranmasaky, şol dogum sancylary bilen ilmi taýda subut edilen şol dogum sancylary bütün şol çağa doğmazdan öň adam doğup döränden bäri ýaşanan, bolup geçen ähli zatlaryň arhiwini şoňa sancy bilen ýükleýär, guýýar şoň anyna. Şoň öýjüklerini guýýar, kopýalaýar. Bütün şondan öňkü adamlaryň durmuş tejribelerini, yeten üstünlüklerini kopýalaýar şoň öýjüklerini. Şoň üçin men özüm başdan geçirdim jany şaýat boldum. Şoň ýürüýte kursuny okunan şoň üçin özüm bilýän. Şoň üçin ünsür görüň çağa doglanmardy. Ulap kiçelen ýaly köp zady çağa bilýänler. Köp zada ut goşup öwrenşik gidýänler. Sebäbi onu guýulan şo eneň fanjaty bilen. Ina, eneler. Eneler nähili beýik zat, nähili mübarek, nähili keramatly, nähili mukaddes zat eneler. Şeýle mukaddes baýlygy, genji hazynany, arhiwi aýap saklamaly. Näçe aýasyň şonça az. Şoň üçin Türkmenistan Halk Respublikasy bolanda nesip bolsa, biziň aýal gyzlarymyza berilýän hak-hukuklar, ýeňillikler, artykmaçlyklar hiç bir ýurtda bolmajak derejede bolar. Bütün häzirki döwre we mundan soňky geljek döwürdäki beýleki ýurtlarda görelilik bolar. Sebäbi biz gyýyl gelinler eneliň ähmiýetini almy taýdan hem durmuş tejribelerimiz bilen gowulýar. Gowy öwrendik almy taýdan. Şoň üçin biz enelerimizi, gyýyl gelinlerimizi mähek taşýaly edip saklar. Biz diňe aýratynyň üçinmi gyýyl gelinlerimize şular ýalyky artykmaç hak-hukuk bereriz anaýany bilen. Aýas ýok. 1994-nji ýylyň 21-nji martynda başlan dünýä türkmenleriniň hereketinde esasy roly, esasy öňdebarjylygy biziň gyýyl gelinlerimiz alyp bardy. Şu göreşde, türkmençilik göreşinde köp goşan Batyrgay öňe çykyp hakykatlary aýdan, hakykatlary görkeden biziň gyýyl gelinlerimiz boldy. Kameraň öňünde bolmaz, kameraň yzynda tyýylla diýilýär.
urşun frontun ýerinde, göreşin ýerinde esasy gorlagy hem fiziki hem ruhy gorlagy berip duran bizim gyzgelinlerimiz boldy. Hiç kimin Türkmenistan'dan alıp bilmeyen maglumatlaryny Türkmenistan'dan rejimden gorkup edip bilmeli, edip bolmaz diýilýän zatlary bizim Türkmenistan'daky gyzgelinlerimiz etdi. Başardy şolar. Şolaňa Meri Sultan Naýda, Sultan Naçylyba. Sultan Naýda ömrüň uzak bolsun. Anlajan. Türkmen Halk Respublikasynyň bütün adamlarda görüldülük, adalatly hökümetini görmek, şoň hüzürini görmek nesip etdi. Şeýle-de biziň daşary ýurtda dürli kynçylykly ýagdaýlarda galan watandaşlarymyza eýe çykýan. Şolaň hak hukugyny soraýan, şolar dogry edipdirmi, ýalňyş edipdirmi, olar gowy adammy, erwet adammy diýip durman. Kim bolsa şo bolsun. Adamyň nähilidigini bilmän kim bolsa şo bolsun. Şolara elinden gelen kömegi giýje gündüz öz saglygy bir yaramasa da, kyn ýagdaýda bolsa-da, yaraman ýatsa-da, şolar üçin giýje gündüz işleýän, zähmet çekýän Türkmen Helsinki folkunyň başlygy Täjül Beýmedi bar. Bizniň nusgalyk senarnamyzda Täjül Beýmedi bar 8-nji martyny tüsürekden gutlaýar. Adamyň batylmagynyň zyndanlardaky başyndan geçirenleriň bütün dünýä ýetirilmeginde iň esasy rol oýnan Täjül Beýmedi bar. Men şoňa hat ýazdım. Tananmak golan men tananmam. Ýöne 2003-nji ýylda ýalňyşmyan bolsam 2003-üň ahyrynda habarlaşdyk sentýabrynda. Şondan başlap täçikkençe tawurzun görüşdi. Biziň başgalamyzyň hak hukuklaryny bütün dünýä köpçüliginiň dikkatyny ýetirdi. Diňe biziň başgalamyzyň ýok, sany taza bilmeýän Türkmenistanlylar gaty köp kömek etdi. Reklamymyz. Täjül Beýmedi köp sag bolsun. Sultan Naçylyba biziň görüşimiziň simbaly, nyşanasy Türkmenistandaky. Şonça ejir gördü. Şonda da hakykatlar görüşmäge, hakykatyň hatyrasyna görüşmäge dowam etdi Sultan Naçylyba. Sultan Naçylyba Azatlyk radiosyndan näme üçin aýryldy? Hakykatyň tarabyny tutan üçin. Azatlyk radiosy rejimiň täsirini zakaz boýunça yalan habarlar, yalan maglumatlar, rejimiň isteýän zatlaryny edýär diýen üçin aýryldy. Şoň üçin biz hakykatyň tarapynda, hakykatçylaryň tarapynda, hakykatyň gadryny bilýänlerin ýanynda biz, hakykatyň gadryny bilýänler biziň ýanymyzda. Şol bize ýeter. Soňky kommentariýalar bilen nesip bolsa jemleýär. Kadın birinji, geçen hep deleň içinde Reşit Meredow batybalçy Putin'e zarrajym nadan Serdar Berdimuhammedowy täze prezident bellemäne finans we resurs taýdan soňrup bir topar bölegini takdir edip gaýtdy diýe. Halas serpaý berip gaýtdy diýe. Şo Serdaryň 3-nji diktatorlugyny şolar gorlamak üçin, oňlamak üçin diýe. Ýalanyň soňy puç, döwleta men bir zada düşünmeýän, watan yalan habarlarda köp çagal geriň ýyllarymyza çaý sowgatyny berýär diýerler. Men tanaýan bir näçe gelinemma 8 aýda 9 çagaly, 8 ýa-da 9 çagaly jaý beren oklar biz hakykaty biziň wezipemiz diýe hakykaty ýetirmek edilýär. Bular bir yalan sözlendir. Saýlaw geçirendir. Bir
öz jenayatynyň üstüni ýapjak bolanda ogulky maskaraçylygyndan has beter maskara bolýar. Öz maskaraçylygyny gizlemek, saklamak üçin has beter maskara bolýar. Türkmen söz var. Geplep altın molundan niye? Geplemen kümüş olaydı. Altın olacak olup maskara bolondan niye de? Geplemen kümüş olaydı. Yani bular edibilen okşam. Yalan, yalan, yalan. Diktatörlüğün iň esasy yapyş tutýan zady yalan. Kim yalan bilen meşgullanýan bolsa, yalandan peýdalanýan bolsa, bähbit arayan bolsa, şolum diktatöryň şäherine diýmek. Kazım birinji ol takdir, peşkeş, dan hem bu Putiniň uruşa dowam etmäni höwesini gaşdyrmak üçin bütün dünýäň edýän sanksiýalaryna garşy uruşa goýum etdi boldy diýe. Şobakay beren serpaý, paçy, paç berdi diýe-de. Danny ýani paç. Gaga höwes jenayaty tribunaly sudy kawyety bu despot rejimi bu şoň işi diýe. Mehriban doganlar. Inha hereket atly. Kıskaca ady Türkmen hereket. Bütün dünýäde Türkmen hereket diýip bilinýär. Ýöne bu hereket Birleşen Türkmen Halk Frontuna ýöwrüli köp sanly guramalar, toparlar, hatda hak belirleşiginiň şoň içine girdi. Şu hereket atly Türkmen Halk Frontunyň informasiýa kanaly, Türkmenin kanaly. Nisi portugis wagtda edil nastoящее время diýen bir kanal. Şo kanala meňdeşirek ýöne has taýýarlayan gepleşigi köp taraply görnüşde. Nime düşündirjek bolan köp adam soraýar, şu Türkmenin kanaly nähili bolar, nähili işler diýe. Nähili kanal etjek bolýanyňy beýende. Men edilki häzir gün şol biziň etjek bolýan işimiziň häzir habar bölümlerini şo şoňa ýakyn edibilýän görkezip duran şonu praktikada nastoящее время kanaly. Şo nastoящее время kanaly ýaly. Soň Deutsche Welle gepleşikleri ýaly. BBC-iň gepleşikleri ýaly. Şol derejede, şol ölçüde, şol usatlykda netip bordo diňe bir habar syýasy gepleşiklerde Türkmeni bütün dünýä tanıtmak, sunnutyny, medeniýetini, diňe bir syýasy problemalaryny, däl sosial problemalaryny, sunnutdaky problemalaryny, edebiýatdaky, tutuş Türkmeniň durmuşdaky, öz gündelik durmuşdaky problemalaryny halk köpçüligini, dünýä köpçüligine ýetirgen, şonu arhivleýän, häzir dünýäň bolup durşyny görýäňde hakykat kime gerek? Hiç kime gerek. Bur topar nähek gan dökülýär, adam öldürilýär. Gülany bulyp ýaly, piňine de däl gezip duran adamlar bar. Adamlar da köpçülik bar. Absurd atlaryny ýygyna düşüp, absurd atlara çokunup, şonu köpeldip, şonu ýaýradyp, ýöne hakykat bilen manaşykly bir gepleşigi bir zady ýaýradýan oňa serýän. Seredin TikTok'a, seredin Instagram'a, şoňa bendeş zatlyk. Şoň üçin ýene sanyl jogunda Serdaryň Türkmenistanyňky häkimeti batyp alanlygy öwlan edilir. Munda kimiň roly boldy? Her gün iň azyndan 4-5 sagatyny internetde borusuzluk bilen geçirgen. Ýöne 4 mun, 5 mun dunam
hakikat üçin, Türkmenistandaky hakikatlary dünýä ýaratmak üçin ulanmayan satançylaryň, satanistlaryň uly rolu bar. Aktivist däl, satanist. Aktivist absurd zat etmeýän, özüni diktatorlyk rejimine ýa-da Türkmenistana özüne haram bähbit arayan keteki güýçlere, özüni syýasy kün tökümine ödürlemeýän watandaşlara aýdylýar, öňdübarjylara aýdylýar, aktivist opozisiýa. Opozisiýa şol guramaçylykly syýasy organy öwürlen görnüş. Ýöne ýoklar bizde. Fursatlar gaçdy, gaçyp gidip bir kısım adamlar iş edilýär. Netip bolsa, olum kyn ýagdaýda dowam edýän üçin dünýäni görüp dursun. Biz başga planetada däl, şu dünýäň içinde ýaşaýar. Dünýä yalanlar bilen, gamhorlar bilen, kezzaplar bilen, owurlar bilen kıyafat barýar. Şolong bähbidini araýar. Nähak göz ýaşy dökkänden, nähak gany dökülenden däl. Ne şoňa janyny şaýady Ukraina. Edenetlik bir zat etip bilýärmi? Hakykatdan hakykat bolsa, hakyky syýasatçylar, ähli-umumy adamzat gymmatlyklarynyň gorowçulary, şol urda jan çekýän adamlar bolan bolsa-da, bugun olar ýaly nähak ganam dökülmedi, bir ýaşam dökülmedi. Türkmenistan ýaly bir ýurt, iki sözüň başyny çatyp bilmeýän, samsyk, manka, gutorun, kellesi çüýren, haramda berdim kommedin we şoň galynlary, sevdaryaly galynlaryň elinde oýunjak bolup galmady. Türkmenistandan peýdalanýan halkara korporasiýalar, güýçlerim iň azyndan sahna öňüne oýunjak, gurjak goýanlar birazajyk bir prezentabilliği, birazajyk bir göze, gulaga ýakynlarak ýa-da bir professional ýagdaýda bir zat goýardy. Bu torun samsyklary goýarlar. Ne bular diňläp bolýar, ne bular görüp bolýar. Hiç kim neresi çydamaýar. Bolup oturşlaryna, bular ýazyk, jestler, beden diline gutorun. Şu gutorundan siziň başyňyza han edilip, paşa edilip goýulmagynaky iň esasy goşandy goşýanlaram nadanlyk sebäpli halkyň gelçegi bilen gyzyklanmagyň deregine TikTok'larda maskaraçylyklar, bolgusuzluklar bilen internetdäki wagtyny şo tarafa, şoň üçin harjayan aktivistler, satanistler, satançylar roly, şolaryň eseri. Satançylar Serdar Paşamyz, Serdar hanymyz, 3-nji diktatorlugyňyz gutly bolsun. Geň almaýan, tehel salymsoň gidip şoň öňünde erilip näme hyzmatyň bolsa baş üstüne diýen görnüşde görkezseler geň almaýan. Ýaşam ömürdeş absurd satlar edildi. Etdiňiz geň almaýan. Mundan soň hiç zat geň almaýan sizden. Türkmen halky ýaly beýik halkyň garagyşyny almak nähili bolýar? Soňky sözüm. Göktepe'de Türkmeni elfenç ýagdaýda gyran general Skoblev bar. Türk uruşlaryna da gaty köp bilen asly Oğuz hanyň nesli bolan türkmenler gyran gamhor general Skoblev. Şol nähili öldü bilýärmi? Öz etini gemirip öldü. Özüni iyi öldü şol adam.
Ana türkmeniň nähek ganyny dökmek şoň jeýrasy garşy şu galyna möhürüňizi bilýär. Bir hakykat aýdýar, duýdurýar. Sapaladan dinleýe, dinlemediňem ýoluňy açyk TikTok'lar goşaňy meňdeşler. Bizde ertek ýok, bizde ýalan ýok. Bolmady, mundan soň bolmaz. 8 mart mukaddes gyzgynlygyny halkara derejede şolaň hak hukugynyň başa täze edilmeligini ýatlydylýan güni. Türkmenistanyň Halk Respublikasy gurulyp işläp başlandy. Gyzgynlygyň Türkmenistanyň watandaşy bolan gyzgynlygyň diňe Türkmenlerde kim watandaşy bolsa, haýsy milletden bolsa tapandy. Her bir pursaty 8 mart ýalynar. Şonuň bellek goýun. Şoň gelende dogruny aýdypsyňyz, hakykatdan hakykat aýdýar ekeniňiz diýersiňiz. Hemmesini gyzgynlygyň, hemmesini ömrü uzak görjegi gowy bolsun. Halanamyzy, keşdelemidi, bizi döreden kämmilleşdiren enelemizin gyzgynlygyň. Hemmesini diňe bagtardy diýen görjegi gowy bolsun. Halkda ýeneki efirlerde görüşmek dilegi bilen. 12-nji marty protesta höküminde gün ýaly geçirer. 10 adam gelse de tapawut ýok, 2 adam gelse de tapawut ýok. Biz öz boýnumyzyň borjy şu hakykaty, maskaraçylygy bütün dünýä canly ýetirir. Bagalysy bolan, balyk bilmese halyk bilerdi. Kahramanjy ýagny Putiniň gorlugyny 12-sine şüpgesiz Serdar Berdimuhammedow eýýämden prezident bellediler diýen. Gaty dogry gorlaýan. Kahramanjy watandaşlar emma bu nadan Serdaryň prezidentligi ören az wagtdan ýykylýar. Çünki bu gezek Putiniň bu agressorlyk basabalyjy uruşy boş geçmeýär. Onu ganka söwüş jenaýatlary kaziýeti garaşýar oňa. Oň bilen birlikde de şoň kim oýnatgylar golugçylar bolsa Serdaram Putin bilen birlikde giderdi. Dünýäň arasalyny bolsun gazam birinji. Şu pursatdan peýdalanyp etip bolsa. Käbeler, mukaddesler, gyzgynlyler, uýalar, ajalar, daýralar, eneler, apalar. Hemmäňiz 8 martyňyz gutly bolsun. Bu bir biziň jogapkärçiligimizi ýatlatmak üçin bellänen gün halkara derejede etip bolsa. Türkmenistanyň Halk Respublikasy bolanda siziň her pursatyňyz 8 mart ýaly bolar. We muny görersiňiz, buýsanarsyňyz we bütün dünýä görerlik bolar. Ýene 1994-nji ýylyň 27-nji martyndan bäri iň öňde, öň katarlarda durup siziň etaty goşuşyňyz ýa siziň eseriniz bolar. Türkmenistan Halk Respublikasy we hiç kim geljek gaýgysy bolmaýan, kynçylyksız bir döwlet ulgamyna ýaşamaklygyň siziň eseriniz bolar, siziň goşandygyňyz bilen. Şoň üçin şu adeçende goşandygyňyzda, gorluglaryňyzda bitiren işlerinde 40 000 äri bitirip bilmedik işlerini ýekeje Türkmen gyzgynlygyny bolup bitirişleriňiziň hemmesine men canly şahyat. Şoň üçin bütün eden işleriňiziň her bir sowabyny öňüp gaýtarylsyn toýlarda. Siz durmuşyň bedegi, siz dünýäň bedegi, siz adamzadyň bedegi. Genji hazynamyz mukaddesligiň gyzgynlyler. Bayramçylyk gepleşigimiz şoň bilen tamam boldy. Ýene-ki efirimizde çenli hoş sag bolun, saglykly görüşelim.